Salam mehmanda onlar ki çatışı edilirler. 20-15'te başlanlıydık. Sizde 23-15 kıynan tamam yarım saatlap buluşturdu. Teknik nemeler. Telefondan gurrungsuz essevalya yöne telefondan geçen edek seyrettim. Seyredenlerem oldu. Telefondan gatıgı bolonok. Profesyonel bolonok. Şoň üçin telefon näle kompýuteryň üstünden etseň diýdiler. Şoň üçin düzeltjek bolup menen bir işe yapyşsam şol işi goparman goýanmak kezirligime ma dogrumaýsam kezirlik tutanýarlykmy çağlykda kezirlik diýil ýa soň tutanýarlyk urulýa. Şol işi çözmän goýjak geldim. Any göreli bugün nähili bolýa. Çözülen ýaly boljaga bolýa. Ne diýip bolsa any göreli. Mehrimanda onlar öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bilşiňiz ýaly 12-nji ýanwar hatyra güni. Şoň üçin bu hatyra güni bilen baglanşykly ýörüýte gowur gepleşik etsek diýip planymyz bardy. Ýöne çağılan okuw ýagdaýlary bilen baglanşykly gaty gyssaly işler bardy, gaty köp kagazy işler bardy. Şoň üçin 2 gün näpdiýen ýaly özüme gelip bilmedim. Şu gün biraz gowy gaterwet ýagdawdym olar ýaly ýüz keşfi bilen olar ýaly ýagdawlyk bilen ekrana siziň garşyňyza çykaşym gelenok. Şoň üçin aýyplaşman. Inni ne diýip bolsa şol hatyra güni bilen baglanşykly ýörüýte gepleşigimizi ne diýip bolsa ertir agşama niýetlenýäs. Şonum ýadyňyzda bolsun, hatyra güni biz aslında şu gün 15 minut geçe başlamamyzyň sebäbi bilşiňiz ýaly türkmenlerde bugün juma agşamy, an agşamy diýilýär. Şu juma gününe anyň gününe geçilýän agşam. Şoň üçin manyly bolar ýaly diýdik. Şol juma agşamyna el galdyryp, ýyskok edip, şeýdip, ondan soň şolaň ruhlaryna ýeberip şehitlemediň, ondan soň etsek gowular diýip şeýdip maslahat boldy. Bolmasa men özümem şol 12-sinde baglap, ýöne şeýle efir baglap, hiç ýyl goşulman oturup, dynjalyp, başga birine de ettirip bilýärdim. Ýöne has gowy göňüne jaý bolsun, gyssagy ýok diýip. Şoň üçin ertire goýduk, kan göreli ertir nähili bolýar. Bilşiňiz ýaly hatyra güni biziň türkmeniň erkinligini, azatlygyny, ar-namysyny goran şehitleň öz nesillerine ruhlandyrýan, ruh berýän, şolaň ruhuny göterýän bir gün, şolara minnetdarlyk bildirilmeli gün. Watan söýgüýümüziň, ar-namys düşünjämiziň, duýgumyzyň hasam berkeýän, putaýan günü. Bilinçli ýaly ilkinji hatyra güni Türkmenistanyna gaty täsin bir görnüşde gutlandy, bellendi. Şol hatyra gününe gatnaşandan birem şu wagt gaty täsin ýalançylaryň arasynda goşulyp şolar bilen hereket edýär. Ak Muhammed Gelsapar gaty geň. Sebäbi Ak Muhammed Gelsaparyň şu wagtky şol gurnalan çäre gatnaşyp şoňa taryhy şaýat boluşy, şoň guramaçylarynyň biri boluşy Agdybirlik hereketinde Nurwer Dagada esasy Nurwer Nur Muhammedow esasy Agdybirlik hereketiniň ýol başçysy. Şo taýda aslında ilkinji hatyra güni kutlananda men muny näme üçin aýdýan? Men muny şu İstanbul'a geçiriljek bolýan statussuz näme belli bolmayan bir üýşmeliň diýip ondan mundan bildiriş edilýär, ondan mundan çykyşlar edilýär. Şoň üçin näme belli bolmayan bir aeroportda geçiriljek üýşmeliň bilen ilkinji
geçirilen, gurnulan hatyra günni deňeşdirjek bolýan. Tarihten bizim vatandaşlarymyza bir misal berjek bolýan. Ýöne hatyra gününiň öz ähmiýeti, umuman Göktepe Söwüşinde türkmenler iki sany Göktepe Söwüşi bolla bilýäňiz. Birinjisinde biz yeňdik. Yeňenimiziň sebäbi bizim taktikamyz dogrudy, bizim strategiýamyz dogrudy. Biz gaça uruşýardyk, urgaç edýärdik. Hakyky ata-babalarymyzyň aňyrdan gelýän däp düzgünne eýerip, tebigatyň kanunlaryna görä biz göreşenimiz üçin biz yeňilmedik, yeňdik birinji Göktepe Söwüşinde. İkinjisinde yeňillik, ikinjisinde yeňilmämiziň hem sebäbi bizim türkmençilikden jyda düşüp başka kesekilen bähgitlerine eýerip, şoňa gulak asyp, galaň içine ýüşüp taşyny gawatmamyz. Oňdaşyndan hem türkmeniň güýji ikä bölünni, esasy türkmeniň goşuny gowşutanyň ýol başçylygyna, Lewabyň bäri ýanyna Özbegistandan geljek Ors batywaljylary, Paşan goşuny esasy güýç şondan gelýär diýilen soň, halkyň arasynda şeýle ýalan gurrun ýaradylandan soň, gidip şo taýda garaşyp ýatýarlar Orslara. Aslında meselem şeýle bir gurrun bolmadyk bolsa, şo taýdaky esasy goşun Göktepe tarapda bolan bolsa, onda Söwüş başgaça bolardy. Tarih hem başgaça bolardy. Ýöne bolan bolly, geçen geçdi. Şundan biz nähili netije çykarmaly, sapa galmaly. Hut şu ünkün şu İstanbullu, näme üçin İstanbullu şular ýalyky provokasiýa etjek bolýarlar. Näme üçin aly böyle İstanbullaky Türkdäki Türkmenistanlary ulanjak bolýarlar. Muň maksady näme? Indi şeýle bir zat bar. Gönümel Türkiýedäki türkmenlere hiç kimi isat diýilmeýär. Şoň üçin provokasiýa etmeli, bular bulaşdyrmaly, bulary baş wazirlikda, Türkiýeň jemgyýetçilik düzgünini bozmakda, Türkiýeň kada kanunlaryny bozmakda baş wazirlik etmekde aýyplap, Türkmenistanlary belli bir bölügini, şo Türkmenistanlary guramaçylykly ýagdaýa getiribiläjek adamlary keskitlep tutturup taýýar Türkmenistandan gelen samolyota uçara mindirip iýermek üçin. Oň bilen gutarjakmy? Gutaranak oň bilen. Ondan soň Türkiýe döwleti, hökümeti aýdýa bular provokasiýa ananya, bular hakikaty ýalany seljeri bilen ok, bular provokatorlar gollaýa, destekleýä türkçesi. Şoň üçin biz bulary Türkiýede uzak möhletde tutsak, bular öňünde soňundan bir zat ederler. Häzir bular açaçan edýär. Açaçan edýäniň sebäbi bular rejim bilen bile aslında bular söwda edýär. Hem bir tarapdan söwda edýär, hem hyzmatdaşlyk edýär, hem medat edýär. Indi siz aýdarsyňyz bu nähili beýle bolýar? Syýasy günti bolanna oň bir nemesi bolanok, oň bir çarçowasy, oň bir kadasy, oň bir näme diýin, bir ähdi wepasy zady hiç zady ýok. Ol gawat gelen görnüşde hyzmat edip dur. Şolar ýalyky hyzmatyny ödürleýär. Indi bärde ilkinji gurnulan hatyra günü, Türkmenistandaky hatyra günü. Aslında halkyň parahatçylykly protestidir. Birinji hatyra günü. Hemme kişi şoňa şeýle baka berýär. Näme üçin? Hatyra günü belletmejek bolup, şo wagtky Sapartylky, Saparmurat Niýazow harammaşy şol bütün şol KGB, o wagt KGB'ň adamlaryna, işgärlerine, hemmesine, polis, hemmesine buyruk berilen üşmesin. Sebäbi türkmenler bir gezek üýüşüp, bir gezek şol ýalyky guramaçylyk edip öwrenseler, onu bulary tutup bolmaýar. Bular şonu bilýär. Şoň üçin aýdýarlar, olar ýaly bolsa, guramaçylygy öwrenşmesin şolar agdy ýür bolmasyn. Üşmeleňiň guramaçylygyň nämedigini, nähil peýda getirýändigini şolar bilmesin diýip, biram taryhyny bilse,
ata-babalarynyň nähili bolanyny, nähili ýoluň ýörenini, nähili ýaşanyny, ar-namys näme, watançylyk näme, maşgala, mukaddeslik näme şu zatlary bilse, hiç kime oýnatmaýar türkmen özüni. Ýöne olar ýaly türkmen gerek gel. Oýnatky türkmen gerek, hyzmatkär türkmen gerek. Basyp aljylara. Biram biziň aramyzdaky haýynlara şolar ýaly halk gerek, köpçülik gerek. Şoň üçin edilýär. Şonda da nähili garşylyk görkezselerem hökümet tarapyndan, şo wagtky diktatorlyk rejiminiň ýal-ýaglary tarapyndan nähili garşylyk görkezilse de halk öz-özünden şo taýyk şehitleri, Göktepe şehitlerini ýatlamak üçin üýşýärler. Şo taýyk. Şo taýyk üýşenden soň halk gaty köp bolandan soň nälaç diktatorlygyň ýallaklary, işgärleri, güýç gulluklarynyň işgärleri hiç zat edip bilen oklar. Garaşdyrlyk taryhynda, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň taryhynda birinji gezek halkyň inisiativany öz eline almak bilen o taýda esasy bu işi gurnan şeýle edeliňden agdybirlik halk hereketi. Esasy ideýa hemme zat şolonky. Ýöne soň olaňam içindäki adamlara azar berip, olaňam içinden adamlar satyn alyp, zat edip, şuwulçy tutunup, zat edip, şeýdip agdybirlik halk hereketiniň içini bulaşdyranlardan soň halk inisiativany öz eline alýar we üýşüp birinji gezek hatyra günni şo taýda belleýär. Bu diňe bir hatyra günni bellemek däl. Bu diktatora paragatçylykly görnüşde protest. Sen näme etseňem biziň mukaddesimizi bize gadaňan edip bilmersiň. Biz ata-babalarymyzy, şehitlerimizi ýatlar, mundan bizi mahrum edip bilmersiň diýip mesaj berilýär. Diktatora şolar ýaly görkezilýär. Näme diňi? Şolar ýaly mesaj berilýär. Şeý dilenden soň hiç zat edip bilen oklar. Anha, indi birinji hatyra günni bilen İstanbulda ediljek bolýan, İstanbul'un täze aeroportuna ediljek bolýan bu näme diýin 3 milyon mu bu? Bu näme inni men muňa näme at berjek bilemok mekrowanda onu. Eger araňyzda şuňa at berilýän ba bolsa, gayrat edip şuňa bir at berseler. Bana bir video var iyi verdi TikTok'tan Türkmenli bir ulanjy şo taýda şol Ýewropa giden ady belli Nuruşka şo taýda düşündürüş berýär İstanbullaky şo İstanbul'un täze aeroportunda näme boljak diýe. Müň diýe rejim bilen näme, siýasat bilen hiç illi ara balanşy ýok diýe. Ýollar açylsyn, o taýdaky maksat ýollar açylsyn, adaty uçar gatnawy ýolagçy uçar gatnawy ýola goýulsyn diýip çäre geçiriljek bolýar. Müň siýasat bilen hiç illi nemesi ýok. Müň prezident bilenem, oň bilenem hiç zat bilenem daxily ýok. Şeýlemi? Bu Türkmenistan diýen ýurduňyz biziň bilen Türkmenistanymyzmy? Ya da bu başka planetada täze açılan bir yer mi? Ne? Niray otay? Bizim bilen Türkmenistanymyzda olar ýaly däl. Ýöne siziň bilen Türkmenistanyňyz niresi bolýar, nähili bolýar. Ya da siz näme ip içýäňiz? Şular ýaly täzin zatlar aýdar ýaly. Yaman täzinmi? Inni ýol ýapyk däl, ýol açyk. Hiç ili neme ýok. Bu gurrun yalan gurrun. Yol açık. Yöne gymmat. Yöne köy halk üçin el yeterli däl. Köpçülük üçin el yeterli däl. Köpçülük üçin näme üçin el yeterli däl. Muň ýekeje sebäbi bar. Serdaryň häkimiýetiniň berkidilmegi.
adaty gatnawlar ýolo goýlyança ýa-da şeýle aýdaýyn men ha sada görnüşdi. Serdar öz häkimetini berkitmeden adaty gatnaw bolanok. Nämeseňiz? Nireňizi ýyrsaňyzam şol täze Istanbulyň aeroportunyň öňüne baryp ýatsaňyzam nämeseňizem bolanok. Ha, sizi täze Istanbulyň aeroportuny elterlermi? Siz o taýda bir çärejik edersiňizmi? Ettirmediler. Ettirmediler. Näme üçin ettirmejeklerini men häzir aýtjak. Ýöne häzir Türkmenim kanalynyň güni aýlym formaty näme? Tesvirçiler alyp barmagyny. Tesvirçiler alyp barýar. Şoň üçin tesvirçiler bilen salam edip, tesvirleri ýetirip men dowam etjek. Bugünkü temamız Türkiýe türkmeniniň provokasiýalarda ulanylmagyny, ýagny öz ýurduny, Türkiýeň haýsam bolsa bir ýerini, esasan Istanbulda ulanylmagyna Türkiýe ruhsat berermi? Istanbul aeroportundaky bir tarap ýa-da düşnüksiz nämedi belli bolmaýan 3 milyon. Gaty täsin düşünürüş berdi Nuri. Bular ýa-da zatlary nerden öwrenýär? Belki Murat Gurbanowdan öwrenýär, sebäbi düşnüksiz zadaýdy. Murat Gurbanowň istilem şolar ýaly düşnüksiz. Ýöne bu taýda ýene bir zatda. Bular Murat Gurbanowň arkasyna gürläp ýörler. Soňra Murat Gurbanov bilen ekrana çykyp daýat edip ýörler. Näme diýär bular belli däl. Murat Gurbanow'a söwüp, Murat Gurbanow'a agyna geleni söwýän adam öňüne ýatyp durup ýörler. Gen. Görogly we salam aleikum Döwlet Baýhan başlaly agam ýaýlymy diýe başladyk. Sagajy ol ömrüňiz ok bolsun göroglyjan. Garajoglun türkmen. Assalamu aleikum gadyrdan ýyleşler döwlet saganmamysyňyz hemme giç ýaşy. Şu tehnik nemeleri bir düzeldi bilsek Garajoglun sagajy ol. Netip bolsa adam go boljak. Inni diňe öňe köp baltan näri ýokdur diňe öňe. Assalamu aleikum döwlet ýyleşler giç ýaşy ömrüňiz ok bolsun sagajy ol. Ali tatly gardaşym. Assalamu aleikum ýyleşler we Döwlet Baýhan tamanmasyňyz gowy hemme Hudaýa şükür sizem gowy bolsaňyz bolýar. Ýalanyň soňy ýok, ýalan dünýä. Giç ýaşy watandaşlar döwlet daga aşaňyz haýyrly bolsun, zor ömrüňiz ok bolsun. Soňuny öwrendim ýaman uzun seň adam. Paketim paketlep galan adamları da toplap iýereliň diýerler gaty dogry. Sebäbi özleri gaçykdy Ýewropa. Şoň üçin inni bulan planlaryny bozmajak, bozup biläjek adamlary Türkiýeden ekidip ýok etmeli. Sebäbi esas köpçülik Türkiýede. Şoň üçin köpçülik meselesini düşünürjek dedi. Ýalanyň soňy ýok, ýalan dünýä. Bular hiç bir pok edip bilmediler, köp bilip ağzdan galarlar. Aeroportun näme diýär? Aeroport iline bilediň bolmasa içerik salmaýa, diktator rejimi bile hereket edýärler diýe, rejimi bilen bile hereket edýärler diýe. Geňeşli hereket edýärler, geňeşip diýe. Biri bir şol Nuryň başga bir çykyşyny iýerdi. 3,5 saatlyk çykyş. Men onu seyredip bilmedim. Wagtymam ýok, islegimem ýok. Bu topar absurd zatlar gürläp otur. Näme diýen belli däl. Muny dinleýän adamlar bir arakdan bir 3 litr piweden bir 5-6 litr içip eger çekkenler var bolsa çekip taýyp şey dip dinlänne de bir gipnoz zat bolup şoň täsirini näme derim belli däl. Absurd bir sözlem gawat gelen ok Türkmenistanda haçan saýlaw boldy.
serdaryň garşydaşyna ses berip şonu saýladar ýaly. Türkmenistanda olar ýalda hiç wagt bolmady. We bollurmazlar edil häzir şonu bollurmaýarlar. Bizim öz kandidatymyzy Dalaşgärimizi goýaly. Dalaşgärem goýup bilmeýän, serdaryň garşysyna çykanam taýlady bilmeýän, hiç adam etdir bilmeýän. Muňa manipulyasiýa diýilýär. Muňa gep sokuşdurmak diýilýär. We şoňa meňdeş. Näme üçin bir gezek bir zat etsek, bir gezek şular ýala kessek, soň aňsat bolarmyşyn ýygyna has uly zatlar etmek. Be, ertekleňizem täsinsiziň bar. Arazoglan Türkmen 12-nji ýanwarda Milli Howpsuzlyk Geňeşi geçirildi. Gözegçilikler güýçlendirildi. Bu provokasiýalaryň netijesi edilýärdi. Bu bolýan wakalar oýun etse ogly ýeňer, çynyrgatsa atasy diýe. Ondan başga ala ömrüňe bereket diýe. Dogry, ondan başga şeýler zat da mehribanda bolunlar. Inni Sovet döwrüne doglanlar zatlar has gowy bilýänler, has gowy düşünýänler. Men bir zady düşündirjek bolýan. Häzir şu özüne aktivist diýdirjek bolýanlar, oppozisiýa diýdirjek bolýandan özüni alyp başlaryna zatlaryna seretseňiz, öňden bäri oýnalyp gelýän KGB, Kenben, Mehemen oýunlarynyň dowam edýänini görürsiňiz. Sebäbi häzir hiç kim bu özüni oppozisiýa aktivist zat diýdirjek bolýandan hiç biri düýbinden rejim bilen baglanyşykly bir görüş, syýasy bir aktivlik şolara garşy ýok. Bilaň bar ýalan. Bilaň edýän zady golýagnamak, bilaň edýän zady şerralyk. Sebäbi şu wagt içinde bular hiç zat edip bilmediler. Halk bilan wagdalaryna da inanmady, sözüne de inanmady, çağırşyna da inanmady. Ha, indi diýersiňiz, inanmady bolýan näme üçin şular ýalaky janygyp hakykati düşündirjek bolýan? Yanan yansın, kösenen kösensün, ýok. Ýok. Bizim halkymyz az. Halkymyz az. Türkmeniň gany, Türkmeniň geni illeşiň şol bir toprakdan suw howa alyp önüp ösen adam öz illeşiň meňe gönüm razy edär. Senin gönüň razy bolsa biljekler. Dahylsyz bir adamyň bilip bilmän pida edilmegine men gönüm razy edär. Inni bular şol wagtyň özünde rejime göz gyrpyp rejim bilen söwdalaşýarlar. Näme diýerler? Nazar edin. Biz gatugo provokasiýa edibilýäs, öjükdir bilýäs. Internetde prosmotrlarymyz bar, internetde like'larymyz bar. Sebäbi köp adam gözetimi giň bolmaýan adam kompýuterda, kompýuter oýunlary bilen önüwesen virtual alemde önüwesen bir adam üçin like köp prosmotr köp saat diýsen bir hili bir daşdy görgen düşmanga awalan ýaly duýada. Sebäbi ol şol psikologiýa bilen ýetişen. Ýöne hakyky durmuşdaky adam bu jagadan bu absurd prosmotrlary, like'lary, olary, bulary, o zatlaryň hakyky durmuş däelligini, hakyky durmuşyň internet bolmaýan ýerde, internet paketiň gutoran ýerine başlaýanlygyny, jübüňdäki puluň gutoranyna başlaýanlygyny, soňalan gutoranyna başlaýanlygyny olar gowy bilýär. Şoň üçin bilaň edýän zady duruşy bilen provokasiýa. Inni ýadyňyza düşýän bolsa bir näçe günlükde soňky günlerde hatda Türkiýeň dürli telekanallaryna Gazagystanyň meselesi bilen baglanyşykly gaty köp telewizorlar geçirilmäge başlady. Men hemmesini oturup seretmäge, synlamaga nemem ýok, wagtym ýok, dogry aýtsam. Ýöne
Käbirlerine şolar ýalaky eginleşlerden, tanışlardan, bilişlerden käbir möhüm ýerlerini kesip ekrandan zapis edip, ýazyk edip iýerýänler boldy. Ömürleri uzak bolsun, elleri yüzleri dert görmesin. Inni şo taýda käbir aýdylýan zatlar bar. Iň esasy adam şu öňe çykýan bir zat bar. Şo taýdaky adamlar aýdýar, Türkiýede sponsory Fransiýada bolan bir Fransiýadan gollanýan, Fransiýadan öjükdirilýän, Frans pul tupravleniýeti Fransiýada bolan, Fransiýa döwleti dälmi? Fransiýadaky bir watandaş. Ýa-da Fransiýa döwletini Soros bilen ýa şoňa meňdeş keseki güýçlüň Orta Aziýaň baýlyklaryna, Orta Aziýaň strategiýasyna, Orta Aziýaň küç oýunlaryna öňde bolmak isleýän käbir korporasiýalaň, zatlaň ýa gaz newit kompaniýalary ýa guruluşyk kompaniýalary şular ýaly zatlaň himayatlaryny alyp inha biz size Kazakstanyna ders, Türkmenistanyna ders, Özbegistanyna ders, Täjikistanyna ders, Owansany özüňiz alyp çykyn, alyp çykdyňyz bolýa, inni galanyny bize diýäs. Owansany özüňiz oňaryň, galanyny bize diýäs diýip edilýän bir oýunlar bar. We oýunyň içinde de yer alýan adamlar Fransiýada. Türkiýanyň gizlin gullukları muny bilýär. Inni men ýa-da bolsam, efire çykmasam habarlaşýan. Men 16 ýaşymda Türkiýäge geldim. Men ýaşymyň ýarysyndan köpüsini Türkiýede menem etdim, geçirdim. Iň esasy da 9 ýyl men Türkiýanyň döwletleri radio guramasyna işlemden soň kursdaşlarymyň tanış bilişleri, maşgala agdalary, işdeşlerimin TRT-de esasanam Türkiýanyň elitleriniň maşgala agdalary işleýär. Şoň üçin Türkiýanyň döwletleri radio guramasyna işleýän adamlar gaty täsin ýerlerde tanışlary, maşgala agdalary, zatlary bolup bilýär. Şoň üçin olar bilen gürleşip, olardan maglumat almak aňsat bolýar. Sebäbi olar bilen biz işde tanadyk biri-birimizi. Adam tanajak bolsaň, adamda ynam döretjek bolsaň, ýa tabakdaş bolmaly, ýa ýolla bile gitmeli, ýa-da bile iş etmeli. Şolar ýaly. Bizim köp işlerde, köp zatlarda tabakdaşlykda, ýollaşlykda hemme zatda synagdan geçen ynamdar adamlarymyz bar. Bular bilen men maslahat etdim. Şu gurrunlar çykyp köpeli uğrandan soň men aýtdym, bu Fransiýada sponsor bar, Fransiýadan hemme zat şo taýdan kontrol edilýär. Bu Türkiýedäki Türkmenistanlary şular ýalaky provokasiýalarda ulanjak bolýarlar diýip aýtdym. Sebäbi neme ýok. Hakykatdan ham bu Türkiýedäki Türkmenistanlary dogrudan ham göreşe bir urukturjak, gönükturjak bolsaň, edýän işler logika sygmaly. Bulan edýän zatlar logika sygan. Absurd. Meselem Nuryň aýda oturan zady, bul aeroportda, täze aeroportda çykyn diýip oturan zady, duruşy bilen absurd. Şu Nuryň karakteristikasyny doly näme etjek bolýany, näme edip görenini, hemme zadyny gysgaçyk size düşündirýär. Muň diýä siýasat bilen näme arabalaşy ýokdy. O näme arabalaşy ýok? Näme başga planetaň adamlary ýapdymy? Türkmenistanyň gatnawyny. Adaty gatnawy kim ýapdy? Prezidentiň karary bilen ýapyldy. Hemme zat Türkmenistanda bir adamyň karary bilen bolýar. Bir adamyň görkezmesi şoň tasdiklamagy bilen bolýar. Edil özü oýlanyp bilmese de, edil özüniň kellesine gelmese de, umumyň şol adamyň tasdiklamagy permany bilen bolýar.
Onun nähili bu syýasy däl. Syýasy bir karary, syýasy bir çäklendirmäni ýatyrmak üçin adamlary üýşürjek bolýaňyz we bu syýasy dälýäňiz. O nähili bolýar? Syýasy bir karara, syýasy bir edilip durulan işe garşy näilelik bildirjek bolýaňyz ýa näilelik bildirjek bolýaňyz ýa-da parahatçylykly bir piket ýa ýürüş ýa-da bir zat geçirjek bolýaňyz. Ýa şu taýda bir samsyk biri bar. Şunu uğradyň. Azatkany. Ondan şoň üçin muňa provokasiýa diýilýär. İstanbulyň täze aeroportuna ediljek bolýan bu zada provokasiýa diýilýär. Aeroportyň ýaňy bir ýa-da aeroportyň içinde pasport bolmaýan, zat bolmaýan alanoklar zatlar diýip. Ziýan ýok. Bular arka fonna, arkada aeroport görünüp duran tokoyun içinde ya bir chat kırada depen üstünde durubam video yazgı ya bir zat çıkış edip bilirler. Gurrumu yok. Yöne berde şu bir zat var. Şu an geçenli İstanbullu edilecek olan protestlerin birinden başka şol deginin kenarına oturup adam ýaly bir zat edildi. Ondan öň we ondan soň gaýdyp hiç ile adam ýaly protest edilmedi. Protestin ıysam yok. Yok urdular ettiler hemmeden yalan çıktı. Barda yalan çıktı. Soňam şol bizi ettiler diýen adamlar bilen bular äwede jüýje bolurlar. Näme edip görün belli däl. Hiç ile logika hiç sada gabat gelenok. Soň men şol Türkiýedäki tanışlardan, soň Türkiýeden gaýdyp Ýewropada ýaşap görenler zatlar bar. Şolardan soradym. Aýtdym, bu diýdim Fransiýa gurruny diýdim, nerden çykdy diýdim. Ondan bular aýtdy, häzir şol Orta Aziýadaky ýurtlary bulaşdyrjak bolýanlar bar. Şolaňam şolara öz hyzmatyny hödürleýän ogul Türkmenistanyň bolan, häzir Türkmenistanyň bolan umuman türkmenler bar diýdi. O watandaşlyk nirin vatandaşy o zat gyzyklandyran ähmiýetlemde. Şolar ýaly türkmenler we türkmenistanlylar bar diýdi. Olaram inha biz Türkmenistan arada size biz kömek edeli, biz gollaw bereli. Halkyň sizin proýektleriniň üstünlükli durmuşa geçirilmek üçin halkyň ünsüni başga ýere sowaly, halky güýmeli, halky gipnoz edeli, allaly, halky diýenim köpçüligi. Ya da internette aktivlik döredeli, o aktivlik hem provokasiýa bilen baglanşykly aktivlik. Inni pokly biri aýdýa hiçsada kellet hiçsanok hata edýär. Onça türkmen nirde bar diýä. Türkmenistanyň daşary ýurtda onça türkmenistanyň bar bolsa diýä. Näme üçin ýok? Näme üçin bular gollanok, ortada görünenok? Daşary ýurtlardaky milyonlarça Türkmenistanyny näme üçin sizin provokasiýaňyzy gollamaly? Olan kellesi belki bilimi, okuwy zady sizinkilerçe ýokdur. Sizde owadan kagyllar bardyr. Belki olarda owadan kagyllar ýokdur. Belki olar rejim bilen bile biznes edip halkyň pulunu talan näler? Ýa-da bir güýçlükde işläp burta para adamın bagtyny ýatyryp soň daşary ýurtlara çykanlar däldir. Ýöne şolar bir hakykatty bilýär. Provokasiýa bilen, bu absurd zatlar bilen hiç zady ütküdip bolanok. Global deňagramlyk bar. Bütün dünýäde syýasatda deňagramlyk bar. Inni deňagramlyk diýilende ýene de bir täzin zat bar. Şu öňkü SSR'i täzeden dikelçek bolýar Putin diýerler. Putin men halamok. Ýöne günädiňe Putin näme? Türklerde bir söz bar, günah keçisi diýär. Ýani şu günäkär geçi. Ýekatek bir geçi bar günäkär. Şolan Putin.
Putin'e gerek yok. Ol Orta Asya'daki respublikaların rejimleri, çinovnikleri, bayları ors söýgüsü, ors simpatiyasy, ors mentaliteti bilen ýaşaýar. Ýa-ni aýdyp bilersiňiz, döwlet seňe maýalyň ors, ondan näme gürleýän? Aýalym ors. Aýalym ors bolany bilen men näme? Orsuň kolonizatorlyk ideýasyna hyzmat edýänmi? Ha? Ya diňe men aýalym orsmy? Aýalyň ors bolany bilen sen orsuň guly bolýanmy? Ya orsuň hyzmatynda bolýanmy? O men hyzmatymda bolaýmasyn? Ştora berjek bolýanlara berýänlere men öňünden jogap berýän. Şoň üçin SSR dikeltjek bolýa, Putin şeýle bulam mümkin olmagy üçin aýdylýanlar provokasiýa. Ha? Belki Putin şular ýaly oýnatgylary görüp, şu oýnatgylary bir Ýewropaň ýa korporasiýalaryň gujogyna atyň, şular bir ortaga çykyp maňa öňünden bir taýýarlap bersin bakanany girer ýaly. Putiniň öňkü Sowet Soýuzyny dikeltmek, bu öňkü Sowet respublikalaryny täzeden basyp almak niýeti var bolsa, bu absurd. Näme diýäni, näme gürleýäni belli bolmaýan adamlaryň edip gören işi näme netije berýär? Diňe ýykan ýumranlyk, vandalizm, Gazagystan. Gazagystanyň halky taýýarlan bolsalar hakykatdanam proteste gaty güýçli başladylar. Mecbur boldy, hökümet istat edip bilmedi. Mecbur boldy daşardan goşun getirdi. Halk taýýarlyksyz däl, halk istat bilen ok. Halk Nazarbayev gitdi diýdi, urra çekildi ýyzyna. Inni ýagdaý düzeler diýip. Düzelmeýär o. Häzir bizde haramda gitdi. Serdar geldi. Düzelýärmi? Düzelen ok. Bolýa. Serdaram gitdi, haramda gitdi, hemmesi çekildi şulan. Başka biri geldi. Ýöne yine Türkmenistany sagýan, yine Türkmenistany ulanyanlar şol haramda we haram tokumy. Pawo şundan onuň ütgeýär onuň bir zat ütgeýärmi? Şoň bilen bolýarmy onuň çözülýärmi mesele? Bu samsyklar ýol açylsyn diýe. Bulan bir barp ýatan samsyk gurrun. Adaty gatnawlar başlady. Serdar häkimetini dolu güýçlendirmän köpçüligi onu da daşary ýurtlaryň howasyny alan, daşary ýurtlaryň erkinligine, daşary ýurtlardaky maglumat erkinligine, erkin pikire, düşünje, erkin herekete öwrenşen köpçüligi, milyonlarça köpçüligi ýurda arkaýyn gidip geler ýaly etmeýärler. Edil häzirki diktatorlyk yerini gorap başarsa, bu Kazakstandaky oýunlar, zatlar we oň dowamy eger bulary ayırmasa ya olar bile düşüşüp başka bir zat etmeseler, oyunun içinde oyunma. Näme dolu belli däl. Ýöne şoň üçin bular internetde görüp otur. İnternetde aktiv ulanyanlar provokasiýa bilen meşgul, provokatorlar, fantaziyorlar, yalançylar, gipnozçylar, ertekiçiler, bulara şeý dip el çarpýarlar, şolary gollaýarlar şolaň ýerinde. Bulan %70-80ni Türkmenistanyň howpsuzlyk gullyklary ulanýarmy? Ulanýar. Şugulçylyk edip ulanýarmy? Gürrüňsiz ulanýar. Ondan olar pikir edýär. Bular şol wagtyň özünde biziň bilen ýorganyň aşagyna girýär. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi we küntüň saklap bolana bular şol wagtyň özünde de keseki güýçler, Türkmenistany özü üçin ulanjak bolýan keseki güýçler bilen hem ýorganyň aşagyna girýärler. Ondan bu adamlar anant bolany. Şoň üçin öňkü çykyşlamyzda da aýtdyk. Bir ýagdaý ütkänne, rejim ütkänne ilki bilen inhaşylar ýaly provokatorlar zatlar bar, ulanylan adamlar.
bir gezek ulanılıp zyňylýan ýaly. Şolary ýok edilýär ilki bilen. Bulara nefsime mar ya. Bular beýdip ýörler, iň soňunda bulan özlerini ýöňetip goýberýärler. Ýöne bärde halkyň daşary ýurtlaryň zatlaryň garaýşyny ütgeçek bolýan bular. Ol bir topar absurd çy, bir topar samsyk bolup siz gol ýygnap arz şikayet edeňizde de ütgeýän zat ýok. Bu dünýäň siýasatçylary, dünýä döwletleriniň ýolbaşçylary kimin kimdigini ýaman gowulýar. Näçe ýyllar näri işleşip gelýän adamlara biziň bilen. Awo, ondan siziň şu poklaja nemeleňize anlanmalymy şol adamlar. Başar bilmeýän bolsaňyz, hiç zady başarmaýan bolsaňyz, hiç adam edip bilmediňiz, on ýaşyna değden poğuňyz bolmaz. %100. Ýöne bir kysana adam ýakyp bilersiňiz, ýöne halky ýakyp bilmeýän. Öň gaýdyşym ýaly Türkmenistanyna da diňe daşardan hakyna tutma getirip boşak galan vilayatlarda talaňçylyk etdirip bilýäňiz. Provokasiýa bilen Eýranyň we owanyň iştäsini açyp bulaşdyryp bilýäňiz. Bu zatlary arkaýyn etip bilýäňiz. Siziň hojaýynyňyz etip bilýän. Sizem araçy bolup bilýäňiz. Sizem bir gezek ulanýarlar da soň zyňýarlar. Bolajagy şu. Başka variant ýok. Munam özüňiz gowulýaňyz. Şuny özüňiz gowulýaňyz soň siziň kelläňiz alyp gaçýar. Ýadyňyzda siziň hem zyňyljaňyz, ýok ediljeňiz. Burdan gürläp oturkaňyz, çykyş edip oturkaňyz, şo hakykat ýadyňyza düşýärde kelläňiz alyp gaçýar. Ondan aýdýan zatdan bir sözlemiň ikinji sözlemiňe ters, üçüncü sözlemiň ol ikisine de ters. Başlaýanyň çolaşyp çyrmaşyp gidýär. Näme diýilýäni belli däl. Şoň üçin mäkrwan doganlar Istanbulyň täze aeroportuna ediljek bolýan şo taýyp halky üýşürmek diýmek provokasiýa. Muň başga hiç zady ýok. Türkmenistanyna taýýar bolmaýan halky gozgolaňa gan nöküşlüge çağırmak bu daşary ýurtlara eklenji üçin gaýdan watandaşlar sebäpli boşak galan vilayatlaryň hakyna tutmalar tarapyndan talanmagyna, ar namysynyň basgylanmagyna çakylyk diýmek. Muň başga ýorgudy ýok. Amerikalılar orslar gelse, ýurduňyzy orslar basyp alsa şeýle bolar diýip suratlanýar. Orslaram olara edil şolaň motiwine jogap berýär. Amerikalılar näme diýipdir orslara, orslar Amerikalılara näme diýipdir. Özüňiz gyzyklanyň okaň. Tesbirlere geçip soň dowam etjek. Galaksi geldi. Salamu aleykum döwlet ağa, ol üýşmeliň ady şagal şowkuny täze gulbazary. Erkek. Galaksi ömrüňiz ok bolsun. Ya yaman çüýleýäňiz aý bara. Siziň şu zatlaryňyzy okap bara. Näme bolýar kalara? Ali tatly. Bular hiç hili bir etjek, edip biljek zatlary ýok. Bularyň niýeti garamaýak halkyň ömrüni ýakjak bolýar. Ganatsız guş bolmaz, arzuwsuz adam. Goý bularam arzu etsinler. Bulanka arzu däl, bulanka provokasiýa. Şoň üçin aýratyn söz, arzu aýratyn, provokasiýa aýratyn. Ikisi bir zat bolsa bir söz ulanylary. Karajoğlan Türkmen fevralla adatdan daşary halk maslahaty geçirilýär. Adatdan daşary bolsun, kosmiki bolsun, galaktika bolsun, galaktikalar arasynda bolsun. Ya o baryp näçe milyon, milliard ýyllyk aňyrdaky bir zat bilen, deşik bilen balanşykly bolsun. Tabagda näme? Diktatorlyk öz diýenini göwürtýärmi? Göwürtýär.
Bular jenayatkärmi? Jenayatkär. Bulan ýekece konstitusiýasy bar. Olam korrupsiýa konstitusiýasy şeýlemi? Şeýle. Hemmesi kelle keser haramzadamy gutordy. Ondan olar gowy görkezjek bolup, o charter gelýärmişin sag bolun. Watandaşlar alyp gitýärlermişin sag bolun. Mene düşünmekçilerim. Fevralda adatdan naşary halk maslahaty geçirilýär diýe garaz oglan Türkmenistanyň geljek 30 ýyllyk maksatnamasy kesgitlenjek. Şu ýerden düşünübermeli. Onuň üçin alim bolmaga gerek ýok diýe gaty dogry ömrüňiz ok bolsun. Inni bu haramdagyň we haramdagy gollaýanyň etçek bolýanlar düşü. Orta Aziýada umumyň dünýäde bakyň aýdyşy şol 60 ýurtda häkimet çalışmaly-da, rejim çalışmaly diýdi. Şoň üçin Orta Aziýadaky döwletlerde inni hökman bir zat bolaýmaly. Kazakstanda bolly gutordy inni. Inni duranok. Hemme kişi inniki ýyla, inniki aýa, soňky aýa, soňky ýyla ýa bir näçe ýyl soňa zada bir çöpde gönýäl edip ýedölçäp bir kesilýär. Ondan olar tejribeli, bular ýaly proýektler alyp barýan adamlar. Bular hem inni oglup başlady. Näme üçin? Kazakstanda hasapda bolmaýan bir zat boldy. Kazakstanda. Olam näme? Daşary ýurtlara pul ogurlap gaçan watandaşlar, şol ýurtlaryň watandaşlary özleri ýaly ogurlar, talaňçylar bilen islendik ýurdun içinde şular ýaly talaňçylyk edibilýärler. Başbozorlyk edibilýärler, ýakyp ýumry bilýärler. Şoň üçin Edil Siriýadaky, Liwiýadaky ýaly bolar diýilenne Edil Siriýada näýli bolan bolsa, şolar ýaly, Liwiýada näýli bolan bolsa, Edil %100 şolar ýaly bolar diýip düşünmelär muňa. Bärdäki maksat şolar ýaly bolar diýilýändäki maksat näme? Aktyorlar şol aktyorlar, oyunçular şol oyunçular. Oyunlar şol oyunlar, senariýalar şol senariýalar. Hawa ýöne Türkmenistanyň şertine görä şoňa gawat geljek, bap geljek şekilde edilýär. Kazakstanyň şertlerine bap geljek şekilde edilmedi, şoň üçin başa barmady. Inni Kazakstanda bir zat etjek bolsaň kyn. Mümkinmi? Mümkin. Hemişe mümkin. Sen Allah Taala'nın hasamyny ters bir zat etmeseň, Tewratın kanunlaryna garşy absurd işsat etmeseň, garga çokunmasaň, ala hekkä çokunmasaň, iň göwnüňiz ýetmeýän haýwanlaryňyzdan mara istenlik haýwany özüne awtoritet hasap eden o. Ýöne men adam oňum mirakyllar diýe men şu adamlara düşünmek diýip. Awtoritet diýip kabul edýänleri ogry, jümri, haramzada, oňmuň aýalyna gözü bolan şular ýaly kezzaplar, ýalançylar, oýnatgylar we şoňa meňdeşler. Innem syýasyň türleri çykdy. Muň savremenny döwrewap görnüşi. Bizi diýä ulansaňyz bolýar, künti höküminde syýasatda tapawdy ýok diýä. Hojaýnymyz kim bolsun, şo bolsun tapawdy ýok. Bizi diýä ulansaňyz bolýar diýä. Şoň üçin hemmeni hödürleýärler özüni. Diňe bir Fransiýadaky däl, belki ýurtlardakylara zatlara, dürli jemgyýetlere, fondlara, zatlara hemmeni hödürleýärler özlerini. Tespikir etmeň bir taraply diýip, köp taraply diýe. Şoň üçin öz içinde öldür çolaşýarlar bular. Ondan anamsızlyk başlaýar. Olar ama diýär, bu diýär olar bilen, bu diýär rejime garşy, halkara guramalar, dünýä siýasatynda sözü geçýän döwletler, zatlar, siýasatçylar bilen okmy bulary?
Bilýär, şunu bilen soň şolary anam bildiren oklar, şolary gollan oklar, şolary adam azap eden oklar, şolary oppozisiýa ýa-da aktivist azap eden oklar. Ýöne bu işin başga bir tarapynda. Gaty täsin tarapy. Azat Ishakow. Ýöneköy halkyň bir wekili. Hakykat üçin, Türkmenistanda adalet üçin, kanunuyluk, hakykat, adam hukuklary, adalet üçin janyny ortaga goýdy. Şol wagtyň özünde bu absurd işler bilen meşgullanýan provokatorlara, aktivist, oppozisiýa sumok we aktivist sumoklara garşam hakykat üçin görüş alyp bardy. Azat gaty täsin hereket etdi. Azada bir gollaw boldmy? Ýok. Täsin. Wepa da şolar ýaly. Geldik Oraza. Oraz kynýagdaýynda. Oraz köp saatlary başyndan geçirdi. Gaty aýlygar saatlary başyndan geçirdi. Oraz Russiýadan gitdi başga bir ýurda. O taýda da şol ýurduň polisiýasy, migrasiýasy gün bermedi Oraza. Halkara gorogo ýüz tutan adamlaryň işlemek bolanok, ýöne olara da öz güzeranyna aýlar ýaly namarda mätäç bolmaz ýaly hiçbir berilende. Her ýurtda düzgün başga ýöne oň baran ýurdunda şeýle. İşlemeseň bolanok. İşlemeseň nädip ýaşajak? Gepiň tümmek geri inha özüňiz bilýäňiz Orazyň şol Türkiýeden giden wagtyny şolar ýaly bir 9 ay, 7-8-9 ay bolly bilenmok. Şolar ýaly ýagdaý kynýagdaý. Näme? Orazyň hakykatlary hiç ýerde aýdylmaly. Hiç ýerde aýdylmaly Orazyň hakykatlary. Wepaň hakykatlary hiç ýerde aýdylmaly. Azat Ishakow baradaky hakykatlar hiç ýerde aýdylmaly. Ýöne gel şu oýnatkalar bara. Bir topar yalan zatlar aýdýarlar. Eýle bolly, beýle bolly, şu bolly, bu hemmedem yalan. Ýöne şolaryň yalanlary azatlykda, dürli neşirlerde, o taýda, bu taýda ýaýradylýar. Näme üçin? Sebäbi bular aýtdym şol Orta Aziýada durmuşa geçirilmeli proýektler, diňe bir proýektler, tapawdy ýok. Hojaýyn kim bolsa bolsun, kim eplesin bular tapawdy ýok. Epleseler bolýar, bular şondan keýp alýarlar. Şondan zarýat alýar bular. Şoň üçin öz hyzmatyny ödürleýär bu syýasy күntüler. Şoň üçin bulan reklamalaryny edýärler. Kyn ýagdaýdaky wepa bilen balanşykly hiç aýtmalylar, hiç etmeliler. Azat Ishakow bilen balanşyklan şeýle, Oraz bilen balanşyklan şeýle. Kynmaý bir adama kömek edilmeýän ordan mene kömek edilmek diýmek. Ha? Kynmyka şolar ýaly. Ya şolar ýaly watan üçin, halk üçin biýlini guşap ortaga çykan şolar ýaly mert oglanlary çykkansyz ýagdaýa düşürmekden käbir adamlar şondan keýp alýarmyka? Ya şeýle sadistlik duýgulary bolan adamlar barmyka? Yaman täsin. Oraz çykkansyz ýagdaýda, oraz kyn ýagdaýda orada bir zat edip kömek etmeli, näme kömek etmeli bilenmok. Şoň üçin watandaşlar sizem oýlanyň, näme kömek edip bolar? Men gaharym geldi, şoň üçin nemelere geçsek, komentariýalara birat nemedemden soň, köşejemden soň dowam eder. Ýalanyň soňy ýok. Käbir watandaşa aklym hayran. Hiç soramaz. Sen sorama men aýtma. Watan habar bir yalan. Halky ağlajak bolýarlar. Inne bir giden olardan geçirdi, beýdip
halky özüňize çekip bilmediler diýe. Bular şonam geçdi diýe-de. Halky çekip bilmediler diýe. Ay mene bilemok şular bar, şular men näme diýjegimi bilemok. Inni Garajoglan türkmen. Ol provokasiýa halkara siýasada girýär. Provokasiýa höküminde diýe. Aty dogry. Ali Tatly Nuru diýen adamam hut ikinji şahatlyk oň gepini gepdiýmäliňle diýe. Bäh. Ali Tatly senem oňurduň aýdy. Bu Felicita Carpemi. Salam. İnşallah ýurdumy düzelir. Nädip düzelir? Size saglyk bersin Allah'ım. Nädip düzelir? Nädip düzelir? Hiç sad etmen bir gelip düzelsin diýeniň bilen düzelýärmi ýurt? Hiç şeýle şu absurdluklara, provokasiýalara garşy ne azad allalar, wepan allalar, oraz kyn ýagdaýda hiç şeýle reaksiýa bildirenler. Erteki bir gün muň soňy şu, erteki bir gün hakyna tutmalar dökülýär ýurduň içine. Ondan soň siziň Türkmenistanyňky millekleňiziň, ýerleňiziň, hostarlaňyzyň, maşgalalaňyzyň hemmesi aýak asty bolýar, hemmesiniň üstünden geçýärler. Aýtmady diýmem. Şunu nip bilirsiňiz. Näme üçin edýän şu zatlary? Wajdanym üçin edýän. Watan söýgüm, öz halkyma, watandaşlarıma bolan söýgüm üçin edýän. Ar namys üçin edýän şu zatlary. Adam bolan adam edýär şu zatly. Şu duýgy adam bolan adamda bolýar, şu duýgy. Bolmasa ýalňyşan ýalňyşsyn, ýykylan ýykylsyn, näme bolan şo bolsun. Biperwaýlyk edip bilenmek. Bagyşlan edip bilenmek. Näme bolsa şo bolsun diýip bilenmek. Ýalňyş biler bir adam. Ýa-da bir öňe çykýan bir adam idealny, hemme tarapdan bir idealny görelili bolman biler. Sebäbi biz nähili ýurtda, nähili şertlerde önümizdik. Türkmenistanyň öňüni soňuny bilenler bara. Niýaz döwrüne doglanlar. Niýaz döwrüne dälse we saýunyň soňky ýyllaryna ýykyljak bolup duran döwürlerine doglanlar. Bilýäňiz-de hep bu ansat bolmadan durmuş. Şolar ýalaky çäkli ýagdaýlarda düşünje taýdan, edep terbiýe taýdan, guramaçylyk taýdan ukuyuplary çäkli köpçülik bolýar. İçinde yektuk çykýar, hemme ýerde de çykýar. Ýöne şolar ýalaky şert bolanna guramaçylygy da oňaryan az çykýar. Şolar ýalaky şertlerden geçen watandaşlar bular. Şoň üçin käbirler aýdýa, inhadýa, azat diýe, ekrana çykyp diýe söwüni otyrdy. Köp söwünýärdi diýe. Ay onu diýe ekrana çykarmasan agam diýe. Bizim vatandaşımız azat diýaly, çotky, konkretni, takik, analiz edip bilýän, baha berip bilýän adamlarymız bar ýöne çykasy gelen ok ekrana. Halkyň oýanmagyna, halkyň hakykaty bilmegine, halkyň hakykaty eşitmäge, öwrenşmegine goşat gelen ok. Adam aýdýarny nirde bular diýe intelligensiýa wekilleri zat. Çyksynlar diýe. Sowatly, bilimli elita diýilýär. Hani häzir olar gyzyklanlar ok diýme. Şoň üçin özüň aglamasaň bolanok.
Häzir şu neme jogap berjek. Alinki Switok diýip bir watandaş bar, şoňa jogap berjek. Ýalanyň soňy ýok, ýalan dünýä döwle daga gelenejemi orta goşmaly gaýrat etdi. Diňe namart eji ýerinden tutşok bolar, edil bir döwür Mongollar, türkmen ýaşlaryna güýji ýetmän çağa ýa-da maşgala güýçleri ýetişýärligiňe dogry. Baky geldi, baky häzir nemesini tesvirini çykarjak. Berden ýalan bolsa göreýin. Burunuk mikrofonu bolnar. Ýok, işsat ýazmandyr. Häzir Alenki Switok diýen bir watandaş diýe sen pessimist diýe maňa. Sen Türkmenistan halky üçin näme teklip edip bilirsiň diýe. Nähili näme teklip etmeli? Sen näme Türkmenistanyň üýtgemegini isleýänmi? Ýa-da diňe diýe tankyd etmegi isleýänmi diýe. Inni Alenki Switok Doganjan, sen aýal maşgala bolmaň gaty mümkin. Şoň üçin inni diňle. Eger hakykatdanam Türkmenistany üýtgetjek bolsaň näil üýtgetmeli? Ýekeje şansyň bar. Elinde ýekeje okuň bar. Daşda göreňem duşman. Ýekeje okuň bar elinde. Şonu pikir et. Ýekeje okuň bar, ýekeje şansyň bar. Türkmenleriň häzir edil oduň orram ortasynda dur Türkmenistanlar ýekeje şansy bar. Türkmenistanyň. Ya Türkmenistany adam ýaly dogry bir şekilde düzeldiýäňiz, ýa-da Türkmenistany artyň harmanyna öwürýäňiz. Artyň harmanyna öwürmek aňsat. Perwaýsızlyk ediň, maňa näme diýip gezin oturdy. Derrewjy gedýärler, derrewjy. Gazagystanda näme boldy? Gazagystanda tawşyrylan işi edibilmedik. Nalaja deýinler, diýişini gyjap durlar. Ruhsat beriň biz Gazagystany edilmedik, Türkmenistany edeli. Sebäbi Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi daşarda, şoň üçin şeýle diýerler. Statistika, sanlara, zatlara düşünüp bilmeýän mahluklara aýdýan. Men habarçy bolup, jurnalist bolup Türkiýede işledim. Şoň üçin Türkiýede aýdylýan milyonlarça Türkmenistanyň wady edilýän san dogry. Gaty dogry. Bulan hemmesi zähmet migrantymy işleýärmi ýok. Türkiýede yıllan ýyla göre üýtgeýär. Käbir ýyl Türkiýedäki iň köp bilim alýan, okayan daşary ýurtlaryň arasynda Türkmenistanyň gelip okayan, bulaňam köpüsi öz hasabyna okaýar, öňkär döwletiň nemesi ýok. Üçlüge girýär. Ya ikinci ýerde, ya üçüncü ýerde. Käwat birinji ýere geçýän wagtam boldy. Ýöne köplenç ikinji we üçüncü ýerde. Okayan studentleriň sany taýdan. Inni Türkmenistana gelip yerleşip mal mülk edinip ýaşap görenler bar. Aýaly özü Türkmenistanly. Bularam epesli. Bulardan daşaryn gaty uly köpçülik bar. Türkiýelilere durmuşa çykan. Azel. Orslar ama Türkiýelilere ýöne Türkmenistanyň orslary geçdi. Daşary ýurtlar, Türkiýelilere durmuşa çykan daşary ýurtlar arasynda Türkmenistanlar hemmeden geçdi. Köp jikmejik nemeler bar. Şoň üçin bu milyonlarça diýilýäni dogry. Indi diýe,
Sen niye şunça ýyllaň dogamyna diye türkmen halky üçin niye näme etdiň diye, näme edip bildiň diye. Inni alenki sibitoçik sana aslında doza yetmändir. Birazajyk ýene ýelme. Ondan efir gutorandan soň men şu berjek jogabymy täzeden ýyzyna aýlap şotaýyn täzeden diňle. Indi men sana aýdaýyn. Men tanaýanmy? Tanaýan. Ýöne dolu tanaňmy? Ýa-da sen kelläň häzir gogulansaň propagandalar sen kelläňde has köp aýlanýar. Men habarçy, men jurnalist, men metbuat işgäri. Men wezipem näme? Halkdan gelýän habarlary dogrulygyny tasdikladyp metbuat organlaryna, halkara guramalara, dünýä köpçüligine ýetirmek. Ha oşa hyzmat dämi? Türkmenistanyň hakykatlaryny dünýäge ýetirmek hyzmat dämi? Google'a gir, Döwlet Baýhan diýip ýaz. Öňe näme çykýar? Kelläňde birazajyk bir şygyrdy ba bolsa, şular ýalaky bir soraw beribilýän bolsaň, bu nadanyň sorawy. Bu adam tanımayan adamın sorawy. Dünýäde bilinýän, tanalýan ýa-da meselem näme diýeli, sen nireliňe bilýän o taýdan näde oturmaýyn. Häzir näýli bir näme diýsek, bir ulylyň tanap beren bir adam marada şol adam näme etdi diýmek ýaly bir samsyk gurrun dämi? Türkiýanyň döwletleri radio guramasyna işleýän wagty medeni işlem, ondan öň Maltumly diwany jurnalyna, Neşriyat birleşigine, Azatlyk radiosyna nämeler edildi? Şu zatlar iş dälmi? Siziň samsyk gürläp oturan zatlaryňyz işmi? Ha? Siziň şu provokasiýalaryňyz, fantaziýalaryňyz, ertekilleňiz iş bolýarmy? Onda munça berilen materiallar, munça geçirilen tegeleg stollar, diňe bir Türkmenistandaky däl, bütün dünýädäki türkmenliň durmuşy, problemalar bilen baglanşykly taýýarlanan gepleşikler, edilen işler, Türkiýede taýýarlanylan ensiklopediýalara goşulan goşantlar, terjimeler, kitaplar, jurnallar, bular iş dälmi? Bilmeýän bolsaň bil. Görüpçilik etjek bolsaň gönümel men şu görüp, sen görüp bilen mokdy geç ýap diýmän. Sen näme etdiň şunça ýyllap? Kakaňdan sonra, ejeňden sonra men näme edenmi? Şolar gowulýa. Sen belki aňyň etýänler. Yalňyz kurt 1-nji awgustda Gurbanow gelli gitdi we soňky gelişinde Türkiýede içerik sokulmady. Diýmek, şondan şüphelendiler diýen näme üçin sokulmady? Türkiýede şolon gepine gidip hani köçe çykjak, protest etjek, etjek diýenler. Ha o. Nuru olar ýalaka gahrman bolsa näme üçin Ýewropa gitdi? İstanbul etmelekenne. Olar ýaly hemme zady eşek çay diýär, hemme zady Nuru kardine diýär, Nuru şey diýär, Nuru diýär. Olar ýaly. Onuň hany şol bulaň içinde bir samsyjak bar da men İçeri İşler Ministrligi İçeri İşler Ministri maňa jaň diýär, men gönümel gürleşýän, eýdýän, beýdýän. Siziň o Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginden gönü bular ýalaky gürleşip bilýän bolsaňyz, siziň üstüňizden guş uçmalylar Nuru. Size hiç kim iştahat edebilmeliler. Bu näme üçin bu aýdýan zatlaryň hiç bir-birine gawat geleni? Ha? Yaman täzin näme? Bu Gurbanowyň Türkiýeden gapydan salynan ýyzyna uradylmagy. Türkiýe samsyk däl, Türkiýanyň gizliň gullugy, aň togullugy hemmesi gowy işleýär. Kimiň näme edip berenini, kimiň kimden näme alanyny, näçe alanyny, ha o. Baky, sen özüň aýtdyň.
Ata Watan Gyzyl Alma jemgyýetiniň ýol başçylary Kemine atly şol jüjejik olam şol ýygnaga gatnaşan näme üçin çykyp aýtmady hakykat. Şo taýda prezidentiň geňeşçisi bulara näme diýdi? Şu edilýän oýunlar bilen balanşykly, provokasiýalar bilen balanşykly köp zat aýtdy şo taýda. Ýüzüni sallap oturdy, sesini çykarman. Ýöne şo hakykatlary bilibem, o Keminejik dowam etdi. Sorosla kim görüşdi ýa-da kimin üssü bilen görüşdiler, şoňa habar ýetirdiler diýe. Alenki Svitoçik Tibiani sen niye prezident diye sana sponsorluk edýärmi diye. Inni ogrum özüne sor, orramsam özüne sor diýilýär. Sen ogru bolsaň sana hemme kişi ogru ýaly görünýär. Sen orramsy bolsaň hemme kişi sana orramsy ýaly görünýär. Siz we siziň töweregiňizde ýaly syýasy küntüler üçin hemme kişi syýasy künti ýaly görünýär. Ýok. Ýok. Olar ýaly. Biz özümizim satamyzok, hiç kimem satamyzok. Satjak bolýanlara da sattyrmajak bolýar. Ýöne halky. Ýöne sen oňa aňyň ýetermi? Bilmedim. Barıp ýatan tentek diýilýär şoňa. Biz maşgala bolup onlarça ýyllap ejir çekýär. Öňkü haramzada prezidentden, häzirki haramzada prezidentden biziň tutuş maşgalamyz, tohum tijimiz gara ispesekdi. Bize ispeseň başynda, men agam ispeseň başynda. Ýöne biz bular ýalaky kameraň öňüne geçip şerraýlyk edemiz o. Bolmadyk saatlar bollu diýip gürlämiz o. Yalan propaganda bilen meşgullanymyz o. Şow ýok, şow. Awa bularam gowy edip şow edýär. Ondan bular hakly. Kim gaty gyrsa, kim köp yalan sözlese, kim şerraýlyk etse, şoňky dogry kesin çykarmaýanyňky ýalňyş bolýar. Baky Soros işine yarayan hemmeleri diňler diýe, gaty dogry. Baky geljek diýseň, men sana neme uğradayın? Çakalık. Häzir mehrbanda onlar. Burmunçuk. Häzir şu telefonu uğradyp koyun. Çakalygy. Gelecek diýse gelivermeli. Gaty dogry. Adam satyanlar özleri ýaly her kimi satylykdyr. Satlykdyr diýip pikir edýär. Puly satylar da diýip pikir edýär. Biz pul görmedik adam däl. Biz siyasi bir wezipe görmedik adam däl. Näme diýär? Salam gowy diýär. Gürgünden Türkmen Haýhanadan ýaly. Ýalňyş okumadyk bolsam, galaksy opozisiýa sumaklar halky başta çağırýan ýaly gönü hökümetiň gadawynyň etegine berýär. Bul işte özüni oýnadan watandaşa beriljek sowgat suwdyň azatlykdan mahrum etjek karary edilýär.
Häzir. Baky geljek bolsaň men sana şakylygy iyi berýän. Seňem garaşlaryňy alaly. Sen köp zat bilen gyzyklanýan. Şoň üçin men sana häzir iyi berýän. Şakylygy. Seret. Gel şu Türkiýedäki türkmenstanlar bilen baglanşykly nämeler, näme üçin köp şular ýalyky türkmenstanlar bilen baglanşykly köp tegeleg stollarda gurrun çykyp başlady. Öz pikiriňem aýt. Bäý, Garajoglan näde aýdyň amyny? Garajoglan türkmen aýdýan. Ýanky şol Güljagaşa. Sen niye ıskacak, koparyp ıskacak diye hiç kim ýok diýen niye döwlede hüjüm edip oturýarsyň bolyn diye. Furkan, şol Türkiýedäkiler mert bolup çykdylar, uruldular. Sen gury la edip dursun. Hany mert bolsaň, fiziki hereket edip çık, nury wagtynda çykdy. Sen klawişiň arkasynda oturup me diýip durmady diye. Götü okly hiç zady bilmeýän adamyň, adam tanamayan adamyň şular ýalyky edýän yorumjugy, olam dogry. Adam tanamasaň, bilmeseň, öz goltuňy iskap beren bolsaň, ýa türsüňi ters geyip nämäňi isini alýanyň bilmeýän ýören bolsaň, şular ýalyky samtyjak gurrun edýän awy. Siziň edýäniňiz provokasiýa. Hemme zat wagty gelende, wagtynda edilmeli zat edilli. Mundan soňky edilmeli zatlaram wagty gelende ediler. Onam görersiň, bütün halk görer. Şonno şu aýdança zatlaňy otyr ýerine sokup şonu sindirjek bol. Häzir bak sen aljak, bak görýän seni. Edi salam hormatly watandaşlar, salam döwlet. 13-nji ýanwardaky aeroportda sadece halkyň öz ýurduna gitmek üçin öz talaplaryny duýdurmak üçin çykmalary provokasiýa bolmaýara. Siziň düşünjeleňiz diye. Näme üçin? Syýasy bir karar bar. Sen syýasy karara garşy, syýasy karara garşy köpçülikliğin hereket edýän. Protest etjek bolýan. O nähili halkyň öz ýurduna gitmek üçin talaplaryny duýdurmak üçin. Aeroportdan başga ýerde duýduryp bilen okmy? Change.org wa change.org. Golygyna. Myň has täsirli, has howpsuz variantlary bar. Eger maksadyňyz şu bolsa, ýöne bir döwletiň içerki kararyny, düzgünni daşary ýurtdan üýtgetirip bilmeýäňiz. Türkiýe döwletim. Ýöneköy halkyň kellesine aňyny üýtgedip şolary provokasiýa getirip, şolary oýnap arkasyndan keseki bäsgitleri durmuşa geçirjek bolunmagyna da Türkiýe ruhsat bermeýär. Atarkaýyn bolun. Sen bu aýdyşyň ýaglyja, ýöneköýje ýaly edip aýdýan, sözler bilen oýnaýan, ýöne dogry däl. Ýöneköy halk ýok berdi. Sadece halkyň öz ýurduna gitmek üçin talaplaryny duýdurmak üçin çykmalar provokasiýa. Syýasat däl, bu syýasat dilemiň diýen emesi ýok diýe. Ara baglanşygy ýok diýe. Prezident bilen ara baglanşygy ýalan sözläp otýar. O nähili? Gönümel bu Türkmenistanyň içinde kabul edilen karary üýtgediň diýip sen çykýan, ondan bu nähili syýasy däl, bu syýasy duruşy bilen syýasy. O nähili däl. On mäşinde bir samolyot taýýar duran bolsa, aeroportda taýýar durjak bolsa, şonu doldurmak üçin adam gerek bolsa, o başga gurrun.
Onu biljekkä. Oňun söwdasy neden bolsalar? Her kim almaljatynam alan bolsa, onda başga gurrun. Ýöne siziň bu edýäniňiz gönümel provokasiýa. Galaksy seni oka pädir bakyny aljak. Häzirki görüş Türkmenistany prezidentiň elinden almak dälle, Türkmenistany türkmen halkynyň elinden alyp daşarky güýçleriň eline bermek. Sahnaň aňyrsyndaky projekt. Başka näme bolsun? Şu sözlerden de, şu sözlere de ananmayan bolsaňyz garanňyz aksyn. Näme diýip? Bakycan hoş geldin. Hoş Bakı, bulduk Devlet abi. olmaya dalan. Şükür oğlum. Allah kuvvet versin. Sağ ol. Bakı, bu sonku günlerde Türkiye'deki Türkiye'nin telekanallarına geçirilen bu televizorlarda Türkmenistan gatı köp gürleşilip başlandı. Sen bana näil baka berýän? Näme üçin? Bolmasa şo diýen Devlet mele. Seni mara birinci sözde geçirýän. Ya Bolmasa şonda. ne şo programlaryň günni izlendiriniz. Sonra biz aýtdyk, aýdandan soň bir 2 günden soň şo program nemedildi, goýuldy. Bilýän bolsaňyz. Inde o programda açık aýtmadyk hani işte. Şunu bir zat var. Bakı burmun. Fransa'da Sözüňi unutma. Bakı burmun sözüňi unutma. Şuýda bir watandaş var. Arzu hyýal aleminde gezip ýören watandaş. İstili nuryň istiline demeň diýär. Şu nuryň özü bolmasa şoň töwereginde üzümizde bakyp garalýar diýär şol. Syýasy karar diýeniň meclisten geçdimi? Meclis var Türkmenistanda. O diktatorluk var arada. Diýdim zorluk edilýän eňere bolan bir yer var arada. Ýegenden ýiligine çenini sorup pohuna bulan bir eňere bolan bir ýurdundan söz açylýa berdi. Siz nämen gurrun ne diýäňiz? Meclisin kararyny görkezip biljekmi? Karar sözde karar bolmaýar. Oho. Sen Almuradyň şäherdiň belli. Geçen bolsa karar bolýar. Ha. Sen Almurady dinläýersene. Men seni uğradyň. Dinläýär Almurady. Baky başla dowam et. inde Otaydan näme diýe Soros'un adamları diýe näme diýe Fransa'dan İstanbul'daki Türkmenleri diýe ayaklandırmak üçin örgütleýe diýe de. Bir. İkincisi 3 milyon dolar kim aldı? 3 milyon dolar. Tamam mı? Ova. 3,5 milyon dolar. Fransa'dan alıyorlar. Türkmenleri örgütleştirecek deyip. Bulan bir soru. Türkmenleri uramaçylykly ýagdaýa getirmek üçin, şu halkara proýektlerin içine çekmek üçin 3,5 milyon dolar alınýar. Euro däl dolar, ha? Dolar. Hawa baky. Ondan soň o näme boldy? O näme insan hakları guramasy näme toplantysı. Ýöne. Ma o bir ýubiley diýen ýaly bir ýyňmak boldy da. O näme gittiler işte Polşa'ya gittiler. Şonda Polşa'ya giden Türkmenlere bilýändiriniz. Şo insan hakları nämesine toplantısına gidenler. Otaya gidip yurttaşındaki Türkmenlerine için karalap çıktılar. Bular karoçe isad edip bilmeye, dine bize edip bilyas. Şoň üçin bize inanmalısız zati bir insan hakları guramalan yol başçılarına aydylan gepler. Buna näme diýjek? Bulan bir soru.
Ondan sonra. Kurtoy Indi bolsa geping şeýle tümek bolar da baky. indi geping tümek yarışını ýabyr zat var öyle ta. Ezberde aýtmaly bolýar ister istemez. Nemede Awgustdan soň Murat Gurbanow gelip Türkiýe'ye almadylar. Hawa. O taýdan hem üçin açyk açyk aýdyp bilmedi. Ine şunu ýaly nemeden eee siz aýdyň. Karşı Türkiye almadılar beni zaten. Ondan sonra ben Fransa'nın vatandaşı Türkiye'ni jalf edecek zaten giden oldu. Hani etti mi? Edip bilmedi. Belki edenler He yok. peýdady bolarmy bilenmok. Bular halypalaryndan öwrenni şol nemetmeli, arda ýazmaly, şikayet etmeli, ýamanlamaly, her zat etmeli. Oşular ýalyky. Şerraýlyk etmeli. Şeý dip ýoralar söýdýärler-de. Hawa baky. Ay şular da öyle ta hazırlıkça şular aydayım. Şuları bir vatandaşlar bir düşünsün isteseler istemeseler. Bir düşünüp görsünler hani yerine koyup görsünler arıp hazırlar oturacak mı? Inni şu neme 2019'dan itibaren diye Özlem 2019'dan başladı. 2019 ýyldan başlap diýe hawa. Hawa. Ama Şu proýektiň diýe nemesi 2019 ýyldan başlap diýe dogry. Dogry. Kazakistan'da kam şu 2019'da başlaya. 2017'den başlaya yana 2019'da güçlenip başlaya. 2017'de bu sosyal medya nemelerini açıyorlar. Hasaplar. Saytlarına. Hı. Yani miwelerini 2019'da berýär. Ava. Inni Şimdi baky şo neme ata watan gadalanma jemgyýetiniň ýol başçylaryny çağırıp şol prezidentiň geňeççisi şolar bilen gurrun geçirdi diýdiňä. ava. Şonu urtäzeden ýatlasana. Şo arhiwa seredip arhivden şo gepkesi dinlemäge ýaltanýan adamlar bar, şolar haýyş etdi. Şo ýaltalan isle boýunça gaýrat edip bir gysgaça şondan nähil gurrun boldy, näme boldy? Şol Şunu seredik. gurruny eşden şo taýda bolan adamlar eger haýyş köp bolsa şolar ýalyky şo wagtky bolan wakany bir gysgaça gurrun berip bilermi efirde zatda diýip haýyş etdiler. Şimdi seyredin şunu ya bir zat oluyor. 3 kişi yanlış masam o 3 ya da 4 kişi gitti ya neme üçün. Türkiye Cumhurbaşkanı danışman yardımcısı deyip de görüşmene gidiyorlar. Kömekçisi prezidentin geňeççisiniň kömekçisi o. O görüşmene gidiyorlar. Sonunda otayda bilýäňiz rapor doldurýan zat edýär. Näme üçin geldiň, näme sebäpden şolar näme etmeli de arzaýaly. Şonda Saparklyň ady geçýär. Bunam okap, ýanky adam okap, siz diýe şul adam üçin şu taýa mı geldiňiz diýe. Bu adam diye Türkiye'nin diye 3 gezek diye yüzüstü bıraktı. Yani yarı yolda koydu diye. Çıkkın piyadaya soktu Türkiye'nin hava. Biyavra etti. Neçe Türkiye'nin diye Türkiye neçe iş adamı diye bu adamın yüzünden Türkmenistan'dan neme bankrot bolup çıktı. Pulunu alıp bilmeyen çıktı diye. Ondan sonra neçe dedi şonda yanlışmasam 300 milyon mu bir zat dedi. Pul urup çıktı diye de. Hı. Yo sen o diyenine hava. Ay bolyadı. 300 mü 320 milyon mu dolar pul urup çıktı diye. Ondan sonra şu tayda Murat Gurbanov'un adı geçiyor yöne. Ne adı? Seyredin biri diye Rusya'ya işleye diye. Beyleksem diye Avrupa işleye deyip geçiyor. Şimdi koyun yani şuları 3,5 milyon dolar alınıptır. İstanbul'dan da içeri alınmandır. Aeroporttan. Soroslular tarafından neme ediliyor? Finanse ediliyor.
Bunlara bir açıklama demesin. Yurt dışına gidip ondan sonra bu insan hakları toplantılarında zatlarında siz belki Türkmenlerin guramaların başlıklarına inanmayın. Olar size nem etmeyeler. Siz aydın. Hazır aydın size. Şey dipdirler Yani ha. olar size yalan neme haber veriyorlar. En doğrusunu biz veriyoruz. Bize inanın biz demediyiz. İn Bizi kurtoyları biz. Türkmenler dinle. O İn kurtoyları biz. özler reklam edip kaydıptır. Bunların hemşe Öyle. açıklamayalar gelme mutayda ne Türkmenistan'a sanksiya girecek diyorlar. Şimdi işte bunu nereden öğrendiğin diyecekler bolup bilir. Devlet daha şunu yalaydı. Bunu siz özünüzden bilirsiniz. Soros'un iki tane düşmanı vardır dünyada. Biri Rusya, biri hem Türkiye. Şimdi bu iki yurdun hem istihbarat birimi güçlü işleyendir. Soros'un içinde de var bunlar. İnsan haklarında da Avrupa'da bilirsiniz Türkiye biraz güçlüdür. Rusya'da şönyalı. E, istihbarat nemesinde seyrediyor. Türkiye bilen Rusya İstihbarat yani birbirini razvedka da Ankol ama bulundu. Türkiye bilen Rusya ekranda birbirine protif olup biler. Yöne şu razvedkada birbiri bilen maslahatlaşıp iş edyendir. Mesela Türkiye hakkında bir hareketlenme olsa bunu hem KGB öğrense Türkiye nemelerine beriyor, agentlerine beriyor. Bakın şu adam sizin hakkında şunu yalı nemeler bolu oturdu. Feyiz Ha. ben. Ama Rusya hakkında olsa MİT alıp FSB'ye veriyor. Düşündünüz mü? Şunun için bunlar ne diyendir yani bilinme, bilinmeyen aydınlanık uzatlar hazır. Yani onun ya sallama bir gep yok berdi. Timboli Yönüyen Erdoğan'ın aydınlanık danışmanı diyenler. aydı o tim. Timboli Erdoğan'ın danışmanı aydı o tim. Erti birimin cevabını vermeler. Bakı. İnni şuları alakı yağdayları bilyen var yurt, devlet. Öz yurduna yaşap, işlep gören Türkmenistan'ın vatandaşlarını dürlü maksatlı, dürlü niyetli, dürlü temalı provokasiyada ulanmağa ruhsat berermiş onu, ulandırar mı? Soros geçse ulandırmaz yani. Ulandırar, neyle ulandırar? Şu şekilde. Eğer Türkiye'nin hem çıkarı bar olsa işin Bekli içinde dua olsa, Türkiye'nin bekli dua o olsa onu ulandırardı. ulandırar. Belli bir Hmm. yere çelli. Mesela Aydalı yine 15'inde gittiler aeroporda. Bunu Türkiye medyası internete çıkarar. RTV'nin Türkmenistan'da da bir zat bulunan yağdayında. Bulardan ön Türkiye öncülük davranıyor. Düşündünüz mü? Ya da Rusya Hmm. davranır. Ya da Rusya hareket eder. Öňürtme üçin edil Rusya ýaly. Yine Kazakistan'da buluşuyorlar. O Ruslar biliyordu. Kazakistan'da Hmm. bolca şu zaten. Ya da size aydeyin. 2 günlep, 3 günlep karıştı Ruslar. Hatta şu protest başlandı Kazakistan'da. Şondan sonra hareket ettiler. Yöne şondan yendiler. Gördünüz. Sebebi öncülük. Şona göre plan düzüp koydular onlara. Hmm. O yadınızda olsaydıptım. Türkiye'de yetişip oturan Türkmenler vardır zaten. Türkmen halkı kendi verdi. Hem mesela işlemene gelen del olan tamam. Doğru. Atı doğru. Men halim billa kestim hemmeti işlemeye gelenler bular dürlü toparlar zatlar ba dip aýtdym. Awo onun hakykatları bilmeyen men Türkiye'de işleyen adam men yaşadım, işledim. Onu da işledim diýlenne men metbuat bilen bağlanşykly işledim. Men habarçy bolup işledim. Habaryň yzyna gözleginde boldum. Men ýöne başga bir nemede bir restoranda da hatda bir ýerde işlemedim hemen. Yürüýte şu habaryň merkezinde işledim. Şoň üçin men habarymma. Köp zatlardan. Yine şonyalı o saparıklıfı istemez saparıklıfın gelmesini Türkiye istememesinin sebebi ikinci bir nemesini aydayn. O saparıklıfı berde
Türkiye'den giden için o özünü gowy edip reklam edip görkezýär halkyň öňünde. Ýöne Saparyklyň Türkiýede wagtam dek duran adam däl-de, şo bilýäňizmi? Ben bilýän Türkiýede bakma wagtam dek kalmadım. Türkiýede wagtam mafiýa bilen işleşdi. Saparyklyň. Türk mafyası bilen. O en sonunda Türkiye'deki bu nerede şu Bursa'da mı bir yerde öýünü aldırdı mafya. Şu işleşen mafyasına öýünü kaptırdı. Be, Son türmede oturup çıktı. Şu seyredin. Türmede oturup çıkanlam siyasetten diýip görkezýär hemme kişi. Hakykaty onun başka bir zat. Siyasetten oturup çıkmadı o türmede 2 ýyl. O başka bir zatdan oturdu. täsin. Inni baky sen pikiriňe görä. Sen pikiriňe görä. Şu provokasiýalaryň soňu nire barar? Türkmenistan'dan hiç kim çıkmadım ka diyen onun yaşında. He? 15'ine däl 15'ine bir zat diýip bilmem ýöne ondan sonralar çıkacak var. Çıkarlar ondan soň. Şunu alaydym halkam içeriden hem uje nemet başladı hareket edip. Doydu Yavaş diyen. yavaş var. O 15'ine çıkmasa da başka bir gün çıkar ýöne. O şu neme de yine bizim adamlarımız çıktı diýip aýtmaňsa o ekrana çıkıp bilýärmi? Yine biz ettik. Bizim adamlarımız çıktı diýip aýdarlar, kahramanlarımız çıktı diýip. Yani olur mu ka? Eğer şonu aldı diýip aýtsalar soňunda ýene özleri pişman bolarlar. Be. Aýdaly hazır çıktılar. Kazakistan'daki bir neçe kişi öldü arada. Olaryň jogabyny kim berje onda bizim adamlarımız diýip aýdandan soň. Tapawdy näme bolara? Aynan kim Tapawdy. alsın? On Rating yazat. Yo portalı ýama. da. Özlerinin bir gepi vardır döwlet ağa. Dünýäň ýerinde bolsaň hem tapyp getirýäs diýerler, ýaman näme ýagdan kıl çeken ýaldy. Şo gep özlerine de değişli bolýar da soň bilýäňizmi? Soň özlerine tap gelmeli bolýar da. Bir ikincisi hem bu näme var? Näme diýjekdim ha? Kardeşe iz gowy bolmaýar şunu ýalaýdan. Döwlet ağa. Hazır ýazmydan çykdy açak gefim. Berkelli diýip bir tomoşaçym da diýär Türkmen ömrüniň ahirine çenli diýär çykmaz diýende. Öyle bir çıkar. Ha o çıkmak wa. O taýýarlykda çykanyň hiç ýeli peýdasy ýok. Ha o taýýarlykda çykmaly. Biz protesta karşı däl. Ha o halkyň aýaklanmagyna garşy dälbir. Ýöne halk ağırlanmasın. Biz halkın ağırlandırılmagyna garşy. Halkın başka beklentler üçin ulanılıp, oyuncak edilip, Kazakistan nakiyaly ortada kalmagyna garşy. Dogry mu baky, ýa seň niýetiň başgamy? Yo, men şo halk seredin çeken halk çekýär da ýene bilýäňizmi näme bolsa bolsun. Ha, oşa baýlara nemesi ýok. Diýen zat ýok. Ine hazır soňam şunu ýaly internetten, YouTube'dan bolsun, ýene bir öz grubundan bolsun paýlaşyp gürleýärler de 15'ine çıkaly, 15'ine çıkaly. Hazır Serdar nire gitti? Soňky hepden içinde İran'a, Özbekistan'a. Näme üçin gitti diýip pikir edýäňiz onu? Howpsuzlyk üçin. Millet otaýda iş görüşdiler ýene bir zat üçin, ýene bir zat. Perde arkasında başka zat gürleşildi otaýda. Özbekistan bilen Türkiýeň arasında yol açık. İran'dan hem gidip bolýar, Türkmenistan'a. Näme? Geçirme diýip görüşme gidildi otaýda perden arkasında gürleşilen gep. Seret Türkiye tarapyndan biri gelse Güranistan'ı yap. İran'dan hem
neme Özbekistan'a da şu nemeni gürleşmene gidildi. Dine bize gelsin. Türkmenistan vatandaşı gelecek olsa aeroport bile bize gelsin. Samalyot bile. Onu bularam ihtiyacı ellen veren nokta şeyle mi? Bolman da neme. Inni bu provokasiya diyenler bular dinleyen on bular bir hili hükümetin reklamasını diyen yalı ay gowe diýäňiz şunu diýäňiz muny diýäňiz berekelle sag bol eýle beýle onuň hamala aňyrda hemme zat kanuny görä işläp duran ýaly biz kanuny hakymyzdan peýdalanyp olaň garşysyna gideli eýdeli beýdeli gurrunlary bar kanuny görä hereket edip bolýarmy Türkmenistandan bak. Kanuna göre bolmaya. Onu embekimen bilye. Sen özüň gördüňmi şu Nuryň bir nemesi bar, efiri bar 3,5 saat. Mene düşünmedim şol efiri. Şu taýda meniň dikkatimi çeken bir zat var. Inde normalde efirleýän mesela 3 saat 2 saatdan ýöne dikkatimi çeken bir zat var. Eger diýe şunu neme aýdypdy Murat Gurbanov ya Kakamrat Hıdırov şu devletten ikisen başlat şu mahalle. Eğer sizi spas edecek bir bar bolsa olan biz diýip aýdypdy. Indi şu taýda men dikkatimi çeken ýene bir zat var. Nuryň bir gepi var şu taýda. Näme diýe? Eğer Berdimuhamedov diýe işi taşlap diýe ine men pişman boldum. İş prezidentliği taşlayan, kürsüni hem taşlayan. Saylov edin. Ondan sonra karıcı vezifeden ayrılacak. Yönemeyen bir şartım var. Meni suda bermeýäňiz. Oğurlan pullarıma mende kalmalı. Men dokunmazlık da elde değirmezlik. Şonu şart edilse şon diye biz kabul edelim diye. Onda sen berde prezident ispasa edecek bol oturan bolýandy. Maňa göre şon ýaly. Prezidenti halat edecek bolýar. Hmm. Prezidenti halat eder ýaly munna öwtýär güýç nerden mi? Yo eğer şon ýaly bir zat diýse diye kabul etse bolar diye. Eğer diye şon ýaly bir zat aýda aýsa diye mesele diye men şon ýaly pikirlendim de diye kabul etse bolar diye. Onda o taýda 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon oğurlanok da o adam milyarlap oğurlandı. 180 milyar dolar zat diýip nemediler. Gurrun edilýär de oğurlanan pul. Yani 180 milyar dolar diyelim en azından olan. Yani 180 bilen 200 neçe 220 mi milyar dolar arasında pul alınıptır Türkmenistan'a. Şimdi bu pulam alıp giden ýagdaýynda bu adam. Senemeze geldin ne devlet ağa gel ikimiz diyelim de. Bu adam bağışladık diyelim gitti. Yeter ki bize kürsüyünü koyup gitti diyelim. O izle kalan halk toprak mı yiyecek son ertesi gün? Halktan ýynarlar da ýene bir neme fond açıp. Onda Türkiye'dekiler aydarlar siz gayret edin 1-2 yıl yine işleyin. Ya da pandemiden dolayı değil yine 1-2 yıl yolları yapıp koyarlar. Yok yolları açacağız ise bollu da näme? Şu erteki var ha yolları açın diýen erteki. Yollar açıyor. Açık yol yapıp däl o. Ýöne aýdýana bular şu yalan propaganda bilen nemetmedi, ýadamady. Men hayran. Yo işte hazır bulan yani gündelik samalyot koyun diye de gündelik samalyodum koyar. O problema değil. Koyar onu. Doldurup bilecekmiş onu. Ya doldurma hükmen değil. O hazır zaten samalyotla doldurulanı devlete. Yani şu var. Ön 350-400 dolarlık biletler 3000 dolar diyer. Ya gidecek olsan git. Kim gider öde?
$3.000 Türkiye'de hazır yaman kıyın, köp kişi kazanıp bilmiyor o pulu yıllık. Haky şolara Türkmenistanyň rejimi mut sizin gidişiňiz gelişiňiz bütün şu döwletiň haýsy transportdan ulanjak bolsaňyz mut diýse näder kaşylar? Bunların bir planı var da devlete aitmayın. Her kimin planı özüne kalsın. Yani o ediyen planı işe baracağına izanır. Barar barmasına barmaz diyeyim. O yöne izinde yani onu kelle götürmem gerek. Bulan edecek planı Türkiye hükümeti hem Rusya hükümeti hem karşı yurttaşındaki hükümetler hemmesi Türkmenistan hükümeti hem bilye. Karşı oturuyor zaten. Türkmenistan seyredin. Türkmenistan hükümeti berde şunun yalı bir gurrun var. Bunu yattan çıkarmalım. Ermenistan'ı misal alayım da. Ermenistan'ın 3 milyona yakın halkı var. Ermenistan içinde. Dışında 12 milyon var. Yöne içinde 3 milyona yakın halkı var. Yöne Ermenistan diye bir yurt varmış otayda. Var. Hı hı. Özüne yaraşa ekonomisi, özüne yaraşa gücü varmış onun. Var. Şimdi Türkmenistan'a şunu alalım. Türkmenistan özüne yaraşa nemesi var mı? Ankogulluğu mu? Ne? Tamam. Kontra razvetkası. Ondan sonra ekonomisi var mı özüne yaraşa? Yurttaşına İktisadi. giriş Hı hı. ettiriyor mu? İktisadi. Satış ticareti var mı? Var. Demek berdeki güçlü hazır. Türkmenistan hükümeti güçlü. Hazır sen yurttaşında 500 kişi, 600 kişi kıyır oturan bir peydası yok. Onun ya etkinlik neme de yok. Her sebebi Liboy şu Türkmenistanların YouTube nemesini alın kanallarına girip görün hemmesine. Şu bir ortada aylanıp gören bir 5.000 kişi var. Olaram dine neme görýärler başka zade denoklar. Indi aňyrda 5 milyon bilen berdeki 5.000 kişi denk gelýärmi? Haýsy gücü denk gelýär? Mundan bir hesaplaly öňen biri aýdyp da 50 kişi bilen ýurdu basyp alarsa diýende bir işaret görkezipdim ama ben. Her ýurdun özüne ýakşa bir gücü bardyr. O Napoleonyň aýdyşy ýaly erde neme diýipdir? Barmak bilen diýipdir her ýurdu basyp barmakla görkezişiň ýaly ansat bolsa da diýipdir ýurdu basyp almak bize geleneçe el Türklerden yer kalmazdı diýipdir. Neşonky ýaly. O dilde ansatdyr o. Yani Rusya kimi dinler? Hökümeti dinleýär. Sen hökümet bilen işleşýär. Türkiye kimi dinleýär? Hökümeti dinleýär. Ya da beýleki ýurtlar. Ine Amerika bile hazır Türkmenistandan gaz çekmek üçin Hazar'ın içinden geçecek turbanı Amerikan firması nemetti, üstlendi. Kabul edildi. Nämçe Amerika hani insan hakları nemesi vardı o tayda. Amerika nämçe onda diýmedi. Şu tenderi Dur sen. Amerikan firmasy gazandy, Hazarın aşağından Aa, geçirjeni, tebi gaz aa, geçirjeni. Hı hı. aha. Onda nämçe diýmedi Amerikan hökümeti dur sen bu işi etmeli däl. Sen halkyna sereden sen diktator diýip nämçe aýtmady? Sen hökümet var garşysynda. Simbol hazır Asya'daki bol oturan zatlar Amerika'da özüne çekecek, Angliýada özüne çekecek, Türkiye'de özüne çekecek, Rusya'da özüne çekecek, biram Hytaý özüne çekecek. Her kim özünün nemesini geçirecek ortayda sözünü, söz hakkını kazanacak. Şoň üçin hökümet näme diýse kabul edýärler. Häzir Türkmenistanda bir zat bolsun. Rusya'ny aýdyp bilemok, ýöne Rusya da eder etmez diýen bir zat yok. Hytaý gön aýtjagyn şu gep aýdar. Biz Türkmenistan hökümetine esker uğratmana taýin biz. Ya
Kazakistan'daki ýaly bir zat bolsa, biz Türkmenistan hökümetine esker uğratmana taýin biz diýip aýtjak. 2 saat soňam çykyp aýtjak gepi şu. Näme üçin? Sebäbi Hytaý häzir neme oýnap otyr? O dünýä birinjiligini oýnap otyr. Nire girse şo taýy ýuwaş-ýuwaşdan neme etjek. Näile yerleşecek şo taýy. Lebapda Kitayski rayonlar bar. Hytaýlaryň rayonlary bar Lebapda. Edil Hytaýlar ýaly öýler. Ine şoň ýaly yerleşecek, adamlar yerleşecek. Bir zat edip yerleşmeli o taýlara. Ne Russiýa näile Kazakstanda 30% Rus bar diýip näile giren bolsa, ine şoň ýalan Hytaý hem şoň ýaly edip bilýär häzir. Sebäbi 30 miňe ýaklaşdy Hytaýyň halky neme içinde. Türkmenistan içinde. Yani indi berde indi men aýdýana ine izi yani başlamak ansat döwlet ha. Bir zat etjek bolsaň başlamak ansat. Ne uruş çıkarma ansatdyr hem merde. Yo izini alıp çıkmak kıyın bolýar. Şonu yatırmak kıyındır. Gozuluň turuzmagym, halka adalet etmegi maňsat, ýöne agdy bir etmek kıyın. Düzeltmek kıyın. Izi kıyın bolýar diýmemin sebebini şunu ýaly aýdyp bereýin. Türkiye Türkmenistany Kazakistan ýaly goýmaýar ýarym ýolda. Onu bir aýdyp geçeýin. Näme bolsa da. Yani üstü uruşa gider goýmaz. Sebäbi näme üçin? Iň ýakyn millet biz Türk Cumhuriyetlerinin içinde bile. Soň Azerbaycan, soň Özbekistan gelýär. Ondan sonra Rusya goýmajak bolar. Olam özüne çekecek. Hytaý goýmajak. Amerikada berde bahana demokrasi getirýär. Ne şoň üçin aýdýan izi bulaşyk bolýar. Häzir birem şuňa ýene bir zat bar. Häzir Berdi Muhammedow gelin 12 saatyň içinde gelin men kürsüni taşlap otyryn diýse näme etjek? Hiç adam edip bilmäli. Hiç birimize. Sebäbi kadro yok. Altyapy yok. Yetişen adam yok. Bolmasa şol adamı özden taşlajagym eje. Oje iýripdir şolam orlajany orlady da. Şoňa da bir bahana gerekli taşlap gitmäne bilýär. Karış adam düşünsene de bir şunu yalaydı endi öz ara gürünge boldu bular. 100 milyon dolara ada satın alyan adam bir keyfini huzurunu çıkarıp bilmeyecek bolsan ondan için. Onun için Azad'ın bir nemesi vardı biliriz ve Azad'ın tutulmağını men şu şekilde neme diyen gören. Azad sonku wagtlar bilmedim de kim kimlere aydan bolsa men bilen gürleşende şunu bir nemeden gürün edip de Türkmenistan hükümetine açıklarını tapalım. Açıklarını ortaya çıkaralım. Ondan sonra nemeleri ortaya çıkaralım dedi. Şu yurttaşından Türkmenistan'a hop avandıracak adamları ondan sonra buram şu tarihi yerlere Azad'ın nemesini bilýäňiz özüňiz. Şu oturan wagtda şu tarihi nemeleri näile neme diýerler Oşa Selçuk nesi diýip nemede açdy. Şo rekonstruksiýa diýä, dikel diýä, animasiýa da taýýarlaýar da. Ine şolaram birazcık açılmasın diýip etdim ki diýär. Sebäbi Türkmenistan hökümeti tarihi nemelerine kän ettirmeye, elde ettirmeye bilýän bolsaňyz. Sebäbi üçin tarih näme bolsa da käbir zatlaryň üstüne açýar da, üstüne açmana getirýär.
izarladıkça. Kuyuyalı bir zat da o. Azadın gitmeğinin sebebi o aslında. Söğüyüp o nemeden değil o tayda. Dakmensiz gözlenip yören sebepleri değil o. Bir de şimdi yalı devlet ha. Gerçi Şäherden iki tagada gelip onu jemläýeli. o Hakyjan. 15'ine çıkalım aeroporta. Türkmenistan'dan gelip garaşıp duran samolyotu dolduralım. Şeylämi? Ya, samolyot olmasa da indi ben Onun düşünmediğim bir zat var da şu gidiwem aeroport saýlawlara gatnaşalyň ha? aeroport neme siz aydın. Bak, gidiwem saýlawlara gatnaşalyň Türkmenistandan hem canly ýaýyn göni göne edeliň. Inha watandaşlar geldik Türkmenistana hiç kim hiç saat diýmedi. Biri dinlediler. O berekella sağ bolsun. Öz partiýaňyzy gurun. Saýlawlara gatnaşyň. O öz kandidatyňyzy çykarın diýdiler. Ina hemme zat gowy biz bärde ýollara maşdyrýas. Hemme adam etdirýäs. Ýönünni bärde bir partiýa urmaly bolan pul zat gerek boljak. Gaýrat edip puly berseňiz, Soros verir onu. he? Yo, Soros onu yazat da Google Soros'tan artık direkt başka verir. halktan ama alsa neme mi? Ha? Pulun artık masrafı var mı olur için? Pulun artık maçın zararı yok da ne? Ya indi berde devlet ağa geçeyim Mene mesela. da garaşyan şulardan bakay. Yavaş cemlali iki sağa da geldi. Böyle şunu aytıp geçeyim. Murat Kurbanov da bu. Ne için sonku gezek gelende Türkiye'ye girmediğini sebebini aytmadı. Asıl sebebini yöne. O halk aydılarını gerek der mi? O aynı almadılar bizden korkuyorlar. Yine bir zat on yazat yok. Asıl sebebini. Ondan sonra şu Fransa'da kim aldı 3 milyon doları? 2019 yılda çıkan yılında. Ondan sonra şu yurt nemede bu insan hakları yığınaklarına gidip ne için yurttaşlar Türkmenler jalf ediyorlar özleri. Özleri şikayet ediyorlar gidip. Hani demokratik nemet çekti Murat Kurbanov? Hani emme ki Aşağıdaki kimleri neme diyorlar? Şikayet ediyorlar. Kimleri ardı şikayet ediyorlar. Kimleri mesela? Billeri biz ýaly şolary ýaly halka kömek etjek bolýan hakykaty düşündirjek bolýanlary neme diýerlermi ýa yo kim yine mesela? indi ulu bolsun kiçi bolsun ne devlet ha sen bir aýratyn topor bolup geçen ıklımflar aýratyn bir gruppa ondan soň Nur Muhammed Hanaf mı kim o? Buları aýratyn. Şunu aýratyn grup bolan başında duran adamları jalf edýärler. Muhammed Ýöjüň özem bar onun içinde jalf edip ýören. Onun näme dakly var? Ona hiç kim aýtmady mı? Sen Türkmenistan vatandaşy da sen bir dur İran grajdany. Yo, o Sene taýda da hakkın. adam ýerine goýlanok, adam sanyna däl o taýda da. Yo yine de Ine şunu şoňa ya bir zat haýsy var, Türkmen devlet. tekrarlan sorasam gülýär bar. Nirden Yok onu tapdylar? geçelim. Yine de şunu ya bir zat var. O taýy insan hakları guramaları bir seriöz işleyen bir yer sonuçta. Bir iş eseriden de seriöz eseride hazır men gidip Yo, bular devlet baykan. özleriniň seriöz adamdyklaryny, bir özleriniň şolary ýaly işlere münasip adamlar dälligini, derejesiniň pesdigini subut edýär olar. Yok durun indi men diyeceğim bu. Az men gidip mesela şu devlet baykanı nem etmen ya da iklim flora mesela protif bolayım ben. Aydalı ben sen bilenem düşman bolayım iklim bilenem. Gidip şu iklim falan klanı ya da devlet baykanı klanı ya da yine başkaları şulara kulak asmayın. Bunlar size yalan informasiya berýärler. Hakiki informasiya bizde. Bizi dinleyin. Bunlar size hükümetin özü bilen işleşe bu adamlar zat deyip şonu ya jalf etsem. Bu adamlar son size yıllar bilen yıllarca bu adamlar bilen işleşip gelip oturan adam bolsanız. Näme bolsa da birazcık zoruna gidiyor da bilýäňiz mi? Yo, Sen hani paki ni yok plan durun indi devlet abi Hı yekeceğim. hı. Men diyecek bolýanym şu. Şutaýda.
Hani özler aydiyalar ya, ikide bir otursa dursa biz demokrasini getirecek. Hem kim neme etsin, deng bolsun. Yok, her kim biz Türkmenistan'ın nemeden son yollar açarsa her kim gelip öz partisini kursun, saylov edelim, adaletli bir neme edelim. Sen hazırdan ucu birbirini götürüp Cinayetkarları türmeden zindandan çıkarar. yok, men diyecek ulan hazırdan ucu birbirinin ayağına aşağını gazbıyorsun. Onda otaya baran son kusura bakma kardeş, bu şartlar böyle gelemezsin diyse oturuvermeli de yine yurttaşındakiler. Yo, seret her hili argument bolup bilýär de baky ýöne meselem biz öň maşgala bolup näçe ýyllap bu siýasat bilen meşgullanıp gelýär. Abdukuluy Fahapahir bilen bile köp işler edildi, zat edildi. Yatan ýere bolsun Abdulkerim Mazmawa. Inni bular bir bilenokmuka şulary alakay dünýä döwletleri bilen, halkara guramalar bilen onlarça ýyldan bäri işleş gelýän adamlara bular rejim bilen işleşýär diýmek bara bul öz ejeňe kakaňa ne öz ejeň kakaňy reddetmek bilýärmi? Şo men ejem kakam däl diýende nähili ananlarca däl bolsa da bilýärmi? Ýöne adamlar belki dogrudan hem şeýlemik diýip bilýär. Öz ejesi, şu ejem kakam men aslında hakyky ejem kakam dälliýse belki şol adamlar şoňa dogrudan hem şeýlemik diýip reaksiýa bermek mümkin. Ýöne bir argument, bir bahana meselem döwlet baýhan rejim bilen işleşýär. Rejimiň adamy diýse mümkin näl ananlar bilmeýär. Sebäbi bular onlarça ýyldan bäri biziň bilen bile işleş gelýän adamlar, bizi tanak gelýän adamlar. Biziň onlarça ýyldan bäri Türkmenistanda gara sanawda syýasy taýdan biziň batyş atsyndadygymyzy görüp gözü bilen şaýat bolup gelýän adamlar bar. Ya indi devlet olar inansalar men hazır bu bilgileri almazdım. Düşündünüz mü? İnansalar men hazır bunları bilmezdim. Mesela şu aydılan gepleri. Ben düşünmediğim şu tayda Muhammed Yüce deyip geçecekti. Özüne geçenlerde neme deyiptin. O geçenlerde diyemde indi 2016'ın sonuna doğru. İşte Türkiye'deki olan neme var ya, bu 15 Temmuz o. O FETÖ darbesi. İýullaky hökümet agdarşygy synanşygy. Şonu Türkiye hükümetinin özü etti zat diyen bolup nemetti. Ondan son Yaman Tiz kanalı nemetti onun. Kanaldan o videonu öçürdü. Düşünmeyen, gürlemenin cevapları vardır. Cevap gerçekler. Kanalını öçürdü. Ondan sonra kanaldan videonu öçürdü. Sonra arada bir iki ay geçenden sonra kanalı öçüverdi onun. Ama ne çekişini nemette aldadı Muhammed diyecek. Ben İstanbul'a gelecek. Özüm gelecek. Konsulu özüm girip önünde oturacak. Yine bir zat edecek. Hem nereden de? Ne çekişini aldadı 2017'den beri. Bunlara da nemetsin, onda cevap versin. Munyalı mert adamlar olsa. Men lişni özüm bilen gürleşende ne çekecek dedi. Men gelýän ine şunu ýaly edýän, muny ýaly edýän diýip. Men inanyp inanmakdym sebäp men bilip oturan zadyma inanmaýan da. Ýöne käbir kişileri köp inandyrdylar da. Ya şu o başdaky hereket edip başlan ýaşy olan gyzlardan, ene yitip giden olan gyzlar. Ya işte. Aytsan ady bermeli döwlet sadece Murat Gurbanovdan ýöne garaşýan. Eğer muny ýaly şeffaf adam değil ya da Türkçesini aydan o doğrusu adam bolsa, açık sözlü, doğruçul, halktan gizlisi, saklısı bolmasa
bular ama ayıp bersin hani bir zahmet bolacak yani. Yani özleyip de meni eleştirip bilýäňiz diýip. Ya Yani o menem men eleştirip tankit edip otyn. bilýäňiz diýdi. Ya menem tankit edip otyn. Hani bir jogap bersin şulara da. Berer. Ya Berer. ya olan Şu berjek jogabı şu. döwlet baýhan aýlykları bersin. Nowato durulem zok, nowato duruýar etsin zat diýip şu bir täzin bir jogap berdi şo taýda. Şolar ýaly bir jogap berdi adam. Yo Oňa on ýaly. düşünmäçen bir ýyl geçer. Yo men şu nime devlet şu nime eşitdim de indi 3 milyon dolar alıptır diýdi bir adam yüzüne seyredip güldüm de. Näme şimdi ya güldün diye. Ben hem aytdım. Kusura bakma dedim. Bizimkiler dedim şu 3 milyon doların üstüne çıkıp bilen oklar dese. Iklım fam 3 milyon doları nemedin 1 milyona düşüp bilýäňiz dedi. Şunu yalama arzan mı kahey? Bir ýerik belgileri barmyka? Ya Ya hemmesine 3 milyon ýaşydan mu ki? arzu eden pullarymka? Tövbe ya. Ya birazcık neme bolun o 3 milyon dolar azaki Bahany döwürde pul. galdyryn diýdim. Bak. Bahany galdyryn o diýdim. Şoda maskara etme 3 milyon dolar. Soruzlar ama beğenip berendir onun için problema da 3 milyon. Ne şunu ya öyle ta karşı Şolong aňynyň hetişi. Şolong aňynyň hetişi. 3 milyon dollarlyk. ağlamalı halimize gülüp oturuz. Bulan bir govuzan. Ne etjekde? Bor, bakajan köp sag bol. Göni aýlma Bağlı gatylyp, böyle. gyzyllan gymmatly maglumatlar Yani bana paylaşdyk. ne ben aytmasın. Durum devlet ha. Yana çıkıp ama ertir yana zat demesin. O geçen saparki gibi şu neme Türkmenistan'a işleye agent bular yine bir zat. O zatları geçelim indi. Her gören agentler o. Böyle agente bolalı. Yani agentin bir taraf seçen yeri vardır ha, o ya da bir hükümet işgärliğine bir taraf seçip biler bir ses Başka verip biler bir argument tapın parti. diýdim. Ay varla. Var da öyle Sağlık tamamlar. bolsun. Sağlık Ha. bolsun. Awo. Yine Bunlar düşünene yine görüşýänçek kestirmeli, sag bol bak. kıyşak Ha? kıyşak kestirmeli nemeler ayttık, käbir zatlar ayttık öze. Halk düşünen olsa düşünendir. Düşünün düşünýä. Şo düşünün düşünýä şo yeterlik. Yeterlik düşünün düşünýä. Biz nemäni göni aýlamy yapjak diýip näçe wagt mundan aýtdyk. Şonu da tomaşaça sanymyz 50'den 60'dan kän aşak düşenok. Olan göni aýlamy bolýa biz häzir ýapýas diýä bolyn bar, onu 3'e 5'e 7'e düşer o. Bizimki izi köpeliyor da Ene şu an. Neme 250 diyeceksin? 250 60 70'ten derro 5-6 onu düşeýär. Net bular ýaly Buram bolýar. şu Bakın. nemen açacaktım şu hazır aydıp geçtim ya yine Soros neme diye zat diyenlerim. Hı. Finans tarafına şu arama motorlarından gözlep görün. Soros'un Orta Asya projesi planı zaten Kazakistan Soros zaten yazsanız şonda Türkmenistan'ın kam çıkandır. Özbekistan haysi yurtlara pul verenleri. O Soros'un saytlarında çıkan zatlardır ola. Duranda men onu tapıp screenshot edeyin. Ekrandan suratyny alaýyn onu. Olaram neme dedin sonra ertir evinde de kazası var mı diye oturan peydası yok. Evet, çıkıp yapıştırar ya. Halkın özü görsün. Bana okuman değil. Birine de kaza detmeni. Bolýa. Yo hadi ýaly men şo taýdan görsem derro men neme diýen halka ýetirýän onu. Noň özleri barıp şoň düýü bilen özleri gürleşsin, çözleşsin ne. Garaz. Ne için Baky sayta koydunuz bunu? tawa şu Türkmenistan döwleti, Türkmen halky, Türkmenistanlılar Merkezi Aziýa, Orta Aziýa, şolar ýalyky gagan gaýnap durka wagt tapyp ýagdaýda gelip şonu da halka hakykaty düşündirýäniň üçin hakykatlary şeýdip aýdyňlaşdyryp biziň bilen watandaşlarymyz bilen
paýlaşýanyň üçin iň esasy şol biziň bilen paýlaşmaň o diýendeme dälle watandaşlar bilen paýlaşmaň iň esasy ähmiýete eýe. Biz hakikaten dogrulygyň tarapyndan bolup hemişe mundan soň dowam eder. Kim näme diýse, näme etse şonu etsin. Bir gezek däl, müň gezek, telim gezek şol ýygnaklardan daşaryn bizi ýamanlasyn, şikayet etsin, özlerini kurtoý edip görkezsin, tapawdy ýok, janlar sag bolsun. Şolaryň bolup dursun gülme üçin bakajan. Gün ýaýylma gatnaşdyň sagja bol, tesirçiler elleriňiz dert görmesin, köp sag bolun, gaty giç wagtda Türkiýe üçin şonu da alyp çykdyňyz, köp sag bolun. Baky taňary alkasyny toýda görşeli. Bar sağ olun, sağ olun. Hemmeýse sağ olun. Hatyra günne bagışlanan gepleşik etjek bolýar. Şoň ertiri 6-njy gün zat ýene bir edäýmegimiz mümkin. Habarlaşaly bolýarmy? İnşallah. Bor. Sag bolanda bakyjan. Bar sağ olun. Allah ýaryn, köp sag bol. Amin. Mehriban doganlar, edi dilleşler, gadyrdan tomoşaçylar, şunuň bilen hak bileleşiginiň we dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň şu günkü gün ýaýlymyny geçirip gutarýar. Biziň maksadymyz halka hakikaty düşündirmek. Diňe bir Türkmenistanyň halkyna däl, türkmenler bilen gyzyklanýan halkara gurumlar, wekillerine, işgärlerine, şol Orta Aziýada, Ewraziýada, dünýäde bolup geçýän global ýagdaýlar, geljekde ediljek bolýan küçt göçümleri, siýasy göçümler, bulaşıklyklar, bulagoýlyklar, şular bilen maglaşykly duýduruşlar bermek, gören eşdenlerimizi halk köpçüligi bilen paýlaşmak biziň esasy maksadymyz. Ýekeje Türkmenistanyň gözünden ýaş akmasyn, çürkenmesin. Bar maksadymyz şu. Oýnatgulara özüňizi oýnatmaň, gaýrat edin. Bakyňa maýdyp getişýäli. Bakydan başga-da gaty el ýeterli bu maglumatlar, bu provokasiýalar, öjükdirmeler, boş gurrunlar hiç çerik seretmeňize gerek ýok. Şol adamlaryň özlerine seretseňiz, şol adamlaryň aýdýan zatlary duruşy bilen başdan soňa çenli absurd. Oýlanyň, eliňizi wyjdanyňyzyň, ýüregiňiziň üstüne goýun. Hemişe hakikatyň tarapyndan bolun. Salykda toýda görşeliň, nesip bolsa ertir Allah ýol berse, hatyra güni bilen maglaşykly Göktepe uruşy, şondan öňkü soňky ýagdaýlar nähili uruşa gelinni, şoň taryhy ähmiýeti we şu günkü günnäki ähmiýeti bilen maglaşykly biz Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasyna tarih bölümine işlek gaýdan bir ýaşlygymyz bilen geçirjek bolýar, gepleşik Allah ýol berse, nesip bolsa, bir säwlik bolmasa. Şoň üçin ertir hatyryny bilen maglaşykly şu gün biz aýdan janymyzy hemme adymyzy berdik, tögürlerimizi, aýatlarymyzy berdik. Hemmesi şehitlerimiziň watan üçin janyny pida edeniň alnına barsyn şeýlede bütün Türkmenistanyny biziň watandaşlarymyzyň ötün geçenleriniň hemmeniň alnına barsyn, iman waýlygyny bersin, ýatan ýerlere sag ýagty bolsun, jaý jennetden bolsun, hemmeniň edip giden ýaşy dowa dilegleri hasyl bolsun, ata-babalarymyzyň ruhlary hemişe siziň ýanyňyzda bolup size tawfik bersin. Ertirki efirişenni häzirlikçe Allah ýarynňyz bolsun, köp sag bolun, öňüňize bereket, ömrüňize bereket, Allah kuwwat bersin, başyňyz dik, janyňyz sag bolsun, köp sag bolun.